Salam, mehriban doganlar, giýçäşi, edi dildeşler, gadyrdan tomaşaçylar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gönü ýaýlymyna başlaýar. Bugünkü gönü ýaýlymyň möňzugy ýa-da temasy kim kimiň hojaýyny? Satançylyk, watançylykmy? Dönüklük kime, näme üçin gerek? Inha şu esaslarda şu gün watandaşlarymyz özara pikir alşarlar. Tema gepleşigimizde tema başlamazdan oňul adatda bolşýaly Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň täze tapbyrynyň buýuşlugyny dikkatiňize ýetirýär. Mehriban doganlar, bugünkü gepleşigimiziň temasy kim kimiň hojaýyny? Ýani hakykatdanam siýasat, jemgyýetçilik we medeni işlerde öňe saýlanýan ýa-da öňe saýlanjak bolýan ýa-da häzir bolmadyk türkmeniň oppozisiýasy, syýasy hereketi, aktivistlik hereketleri hakyky manada dolu manada döremenke şolaň yerini öz haram nefsleri üçin doldurjak bolýan käbir toparjyklar ýa-da adamjyklaň aýdyşýaly hökman ilgün bähwitli iş edýän adamlaň arkasynda bir Türkmenistanyna keseki bähwitleri durmuşa geçirjek bolýan döwletler, güýçler, jemgyýetler, guramalar ýaly bir zat barmy? Şonsuz hiç zat edip bolanokmy? Hökman bir hojaýynyň bolmalymy? Ýa bir zat etjek bolsaň hökman sen birine gullukçy bolmalymy? Hyzmatkär bolmalymy? Sen birine gullukçy, hyzmatkär bolsaň, batrak bolsaň, o nähil sen onuň öz erkiň ygtyýaryň ýokka, sen bir iş edýän ýaly görünýär. Bu ýerde bir heňe gelýän zat barmy? Satançylyk, watançylykmy? Soňky döwürlerde bilinşýäli her kimiň diline watanseýerlik yok, plany watanyň düşmany, watan dönükleri eýle beýle gürrüňler. Mukaddes sözler, mukaddes terminler, mukaddes tarifler bolar bolgusyz adamlaň, haramzadalaň, ogurlaň, jümrüleň, kezzaplaň, ýalançylaň, ganhor jenaýatkär türkmeni taryhynda görülip eşdilmedik gyrgynçylyga duçar eden Aşgabatdaky
haramdağın diktatorluğunun ýalyagylary şular watançy, watansewer, watanyň gorowçysy, hakykatlara aýdýan, iýgilüğüniň bähbidini arayan adamlar taýýarlyksyz köçä sürülmesin. Halky ayağa galdyrjak bolýaňyz, aya gallygyna bulara provokasiýa edýäňiz, öjükdirýäňiz, ýöne halky bir öňünden bir taýýarlamaly bolara diýip aýdan wagtyňam provokasiýa edýänler bilen deň tutulaňda elbetde deňnaňa degýär. Şuňky temany saýlap almamyzyň iň esasy maksady internetde bir kän meşhur olmayan bir neme var, kanal var. Ýöne meşhurluk diýilende hakyky durmuş, hakykat bu internetiň içindäki YouTube'daky, TikTok'daky, umumyň sosial mediadaky bolup geçýän ýagdaýda gün mataryň ýa-da başga döwletliň internetiň her kime el ýeterli, ýokary hilli hem el ýeterli bolan jemgyýetlerdäki, ýurtlardaky ýaly bir görkezçi däl internet we internetde bolup geçen ýagdaýlar türkmenstanlylar üçin. Şoň üçin näme diýilýär? Iyiliň nemesi bilen nemeli bolup bolanok diýär-de, inni gün mataryň standartlary bilen türkmenstanlyň ýagdaýyny şol standartda tutjak bolmalylar. Näme üçin? Men muny näme üçin aýdýam? Downhouse diýen YouTube'daky kanalyň agdasany az, tomoşaçysam az. Ýöne bu ol kanal näme bir göwnetmeçilik ýa-da bir kemsitmek bagynsyna aýdylmalylar ýa-da şomany da seretmelär muňa. Bir tawaga ýa bir gazanyna nahar edip oturan wagtyň şoňa siňek gaçanda nähili ýürek gulaýara. Şolar ýaly bu Downhouse kanalym soňky döwürde ýürek gulamany başlady. Inni käwat bir hakykatdanam halky oýlanyrajak, bir hakykatyň tarapyna çekäjek käbir nemelerem bolýardy, videolar. Ýöne soňky döwürde öýgiderli ýagdaýda bu Downhouse kanaly bir bolgusyz adamyň reklamasyny köpetdi. Bir bolgusyz adamyň. Onum kime garşy? Devlete toparyna garşy. Devlete toparynyň lideri Murat Gurbanowa garşy. Bu Downhouse'y taýýarlaýanyň Murat Gurban bilen bir alyp bermedik bir ady bag bolmagy mümkin. Şoň üçin kim bolsa bolsun, ýöne şol Murat Gurbanowa garşy, devlete garşy kim nämetse şonu birinji nowatda çykaryp näme goýýar kanalyny. Iň esasy temasy, iň esasy fokus nişana alýan temasy şol. Şoň üçin hem şu biri bir zat diýse, bir orrumsam bolsa, baryp ýatan bir jenaýatkär, kezzap, gutorun adam sanyna bolmaýan, zyňyndan bolsa ýöne şolara öz halamaýan adamsyna ýa adamlaryna ýa toparyna biri bir zat diýse derrew şonu çykaryp goýýar. Inni bu Downhouse bir öň video goýupdy. Şo videony häzir täzeden şo videony gaýtalady, ýöne o video temasyny bildirişini ütkötdi. Görýän bolsaňyz ina şu taýda özüni oppozisiýa ýa aktivist ýa-da umumyň şu daşary ýurtlarda Türkmenistan bilen baglanşykly syýasy jemgyýetçilik medene diýmeýin ýöne şol işlerde özüni öňde barjaly görkezjek bolýan käbir adamlaryň suratlaryny goýup öň bir sese goýulşyk edipdi. Şolardan şo suratdakylaryň kime köp ses berýäňiz diýip. Ondan bu kanalla şol video gaty köp seredildi. Inni bu Downhouse'a
rating gerek bolýan bolan täzeden şol öňkünemenden gaýdyp geldi temasyny. Ýöne berde başga bir zat bar. Bu videonu Edil Şatlyk Şyhypyň formatyna tekst bilen täzeden gün tertibine koydu, halka hödürledi. Indi Şatlyk Şyhypyň formatyn diýmeli, oňa mehemen formaty diýmek has dogry. Indi şu taýda men suratumy şolaň arasyna goşup şu taýda şeýle bir tekst ýazypdyr. Şu videoda görkezlen görnükli wekillerimiz. Bulam gaty täze söz, görnükli wekillerimiz. Şol Şatlyk Şyhypyň mehemen nemeti, ramkasy, şoň ulanýan frazalary, şoň ulanýan sözleri Türkmen halkynyň bähwidini goramak üçin çykyş edýärlermi diýe. Özü Türkmen halkynyň bähwidini goraýan bolýar. Türkmen halkyny bähwidini goramak üçin çykyş edýärlermi diýip soraýar. Sen kimiň bähwidini goramak üçin edýän? Sen edýän zadyň hakykatdanam Türkmen halkynyň bähwidi üçinmi? Aýdýan zadyň bilen edýän zadyň gawat gelýärmi? Ýa-da arkasynda duran haýsydyr bir döwlete hyzmat edýärlermi? Täsin, olaryň çykyşlaryna gozgaýan meselelerini, şol meseleler barada aýdýan pikirlerini dinleýäňde isleseň, islemeseň şeýle soraw ýüze çykýar. Indi bulam öz sorawy däl. Zakal boýunça ýazyrylan ýa-da ýazyp berilen tekst. Egerde olar halk üçin göreşýän bolsalar, onu näme üçin öz aralaryna alalaşyga gelip bilen oklar diýe. Wezipe paýlaşyp bilen oklarmy? Täsin, ýok. Olaryň hiç biriniň Türkmenistana dolanyp barmak, ýurtda ýaşamak, işlemek meýillerem ýok. Şu taýtçan aýdyn zatlarynyň hiç biriniň o diýen nemesi ýok. Esasy sözü şu taýda aýdýar. Şu tekstde aýtmaly zadyny şu taýda aýdýar. Mümkinçiliklerim ýok diýe. Mesaj berýär şu taýda. Mümkinçiliklerim ýok diýe. Bu gaty täzin mesaj berýär şu taýda. Men bunu düşündirip berjek size. Ondan näme? Belki eýeleri dürlüdür. Eýeleriniň hem biri-birine gapma garşy gelýän esasy adam türkmenlere bähwisiz öz maksatlary bardyr diýe. Hormatly watandaşlar, tesirlerde öz pikirleriňizi ýazmak bilen bu soraga jogap tapjak bolalyň diýe. Görýäňmi? Tapjak bolalyň diýe. PS diýe posle slow, ýani orsça. Bu gaty medeniýetli bolan soň sivilizasiýaňam aňyry başyna aýak galaňaç barıp ýeten soň orsça nemedi. Hapa haýyş sözleri tesirlerde ulanmalygyny haýyş edýän. Ondan bu videoň aşagyna da öz şagarlaryny, ýaranlaryny umuman şolara ýalaky ýalan propaganda bilen meşgullanýan, şol ruwatyň özüne ekranyna suratyny goýan käbir adamlarynyň satanyň arasyny ýygderli ýagdaýda massaj edýänlerden doldurup şo taýda özüne rating gözleýär. Indi men düşündirjek muny. Ýöne watandaşlaryň göni ýaýlym bolan soň watandaşlar bilen salamlaşyp, watandaşlaryň salamyny size ýetirip soň tema dowam etjek. Skif Masaget diýip bir tomaşaçymyz, assalamu alaykum watandaşlar, giç ýaşy diýe salam. Ýanardagyň ýaman gowy bir tesiri bar. Şol tesiri hökman siziň dikkatyňize ýetirjek. Screenshot etmändir, ýöne men onu tapar. Eger kyn görmeseň ýanarda şol tesiriňi nemesen, ştaý kopýalap goýbersen. Sajy assalamu alaykum millet, teme haýyrly
ýaýynlar baýhan ýa taýja bol. Cennet Aknur giçäşi watandaşlar sag gurgun oturan musunuz diye taýja bol cennet. Seljuk imperiýa salam alaykum millet döwletaga salam Seljuk. Ramazan juma duýgularyny beýan edipdir. Suratlar bilen, şekilcikler bilen Garajoglan türkmen. Assalamu alaykum türkmenim. Saga manmasyňyz hemmäňiz döwlet işiň ileri gardaşym sag bol hemmäňizi Allah gollasyn hem gorasyn diýe taýja bol. Karol Leo. Assalamu alaykum döwletaga salam watandaşlar taýja bol Karol Leo. Häzir Ferhat, salamu alaykum agam, salam, hemmäňize salam. Ramazan juma gazanyň aşyny aşagyna tuttursaň, aşynyň aşy aş bolarmy döwletaga diýe. Düýbüni ýaksaň naharyň diýe-de. Şolanyň naharyna har bolarmy diýe. Täsin. Ali Taatly, salamu alaykum illeşler. Giçäşi döwlet baýhany agam, salamu alaykum, salamu alaykum. Taýja bol. Karol Leo. Men pikirimçe şu kanal belli bir summa satyldy. Bä? Patpisçigi köp accountlar satylýar diýe. O taýnyň o diýen köp nemesi ýok. Ana şeýle diktatura garşy görüşýänlere garşy edilen bir oýun bu. Köpman kanal satylmagyna gerek ýok. Kanal ýöredýäniň kimdigini bilseler, Türkmenistandaky hostarlarynyň, tanışylyşlarynyň, klassdaşlarynyň ýa-da aňarda işlek gaýdan bolsa, aňardaky işleşleriniň, öz gatnaşan işleriniň, eden işleriniň zatlarynyň üstüne açyp görkezseler, o şertem goýsalar, ýa biziň islegimize görä hereket edersiň ýa-da biz seni paş ederiz diýse, gaýnansak da häzir soňky 2 ýylda janyňyan, görüşjek bolýan, oppozisiýa boljak bolýan, syýasatda öňe çykjak bolýandan köpsüniň yzy hapa. Şoň üçinem, şonu ýapmak üçinem bizi şolaň arasyna sokýarlar. Bular diýe öz aralaryna diýe alalaşyp bilen ok, ýok birleşen ok, birleşiň zat. O nähil birleşmeli? Ya o nähil alalaşmaly? Maksadyň bir bolmasa, niýetiň bir bolmasa, käbäň hormat goýan gymmatlygyň biz ähli umumy adamzat gymmatlygy diýäs. Olar bolsa pul üçin 50 gezek ommalýa. Ondan o nähili olar bilen bile bolmaly. Ýok, araňa goşup öz alyp barýan işleňi şolaň bilen rejime ýa-da şol Türkmenistanyna özüne bähwit gözleýänlere ýetirmeli. Şeýle bir taktika bar. İsteseňiz goşulaýyn döwletaga diýe Seljuk bolýa, men iýberen garaş. İskif masaget döwletaga men gelli Gurban profilimdäki adymy ütgetdim. Sadece o düşündim. Salamu alaykum diýe Orhan Bey, sadece Orhan Bey. İş sapar gowy geçdimi? Ömrüň uzak bolsun, gowy geçdi ýöne ýaman elbet ýadadym. Şu wagt zordan oktyr, dogry aýtsam. Ah ýaşyk diýe. Şu ata köpek bergen ata minjek bolýa bolýan böküp mini bilen okdy. Ay daşam o ýa. Ondan depe ýanap ýene minjek bolýa bolanok. Wah ýaşyk diýip. Ondan diýe Bak ýaşyk diýe onuň soňuna töweregine deretdi. Ay ýaşkaňam alyp barýan galan ýokdy diýe da. O ýöne edil olar ýala däl bolýan ýöne. Ýaşam bildirýär käbir ýerde. Şuňa ýetişek bolup, onuň çağalaram gijik ýaş bolan soň olaram ýöne edil şu wagt bir gowurup oýnap, ihlasını siňdirip, terbiýäni berip soň gow hasylyny anlajak ýaşda çaňa çyklar.
Şoň üçin her pursatyny ýanyna bolasym gelýär, eger mümkin bolsa. Gelime de kömek edesim gelýär, olam başga mesele. Joşgun agam başda ýalanma ýatdan çykarmarsyňyz da. Düşündim. Tema geçmän kämem aýdyp bilýän ony. Häzir ony tema geçmän kan aýda ýen bolmasa häzir burmut. Karolio şu Downhouse men hiç düşünmedim agam. Bir wagt normal ýaly görünýärdi bu. Inni ya şu ya da maşgalasy men ýoly diktatoryň batyşyna düşdi diýe. Menki ýaly ya batyşyna düşdi. Ya da bulam maskasyny çykardy diýe. Gaty dogry. Ya eýle ya da beýle. Muň başga nemesi ýok. Orhan Bey tazy ol ömrüň uzak bolsun. Galaxy ýokdun köpden bäri. Hoş geldin. Salam alaykum Döwlet Dağa diye. Döwlet Dağa diýeni illeşler tomaşaçylar tede diýe. Karolio. Şu sürüň içinde bir da düşünmeýän bir toporlary bar ada. Bar aýdanlaram koşuluň. Ho nire kim bilen näme üçin sebäp koşulýar. Döwlet Dağa men pikirimçe şu kanalyň 3 eýesi bolup biler diýe. Ramazan Juma Downhouse'un. Üçüsü de edil şol diktator rejim bilen ara bağlanşygy bolan, bize ma'lum bolan şahsiýetleriň teoriýasyndan niye? Meret Meredow, ýani ýollaşyň Türkmenme Baýhan. Muň häzir tema bilen, gurrun bilen näme dakaly bar? Bolsa näme, bolmasa näme? Skif masaget. Men aýdypdym öňkü gepleşiklerimde. Döwlet Dağa biziň adalet üçin tesbirlerimiz dogry we soňuny daş ýarjagyna düşünürler. Bahalap bize karşıdaşımızın habary biziň üstünlükleri barjagyna ýanýa bir şey diýende gaty dogry. Karolio agdyňyzy biriktirip goşuluň diýerler diýe. Karolio kim bilen goşulşmaly? Özüň düşünürsene şolara agam diýe. Aýratyn bir tema edeli de şu arada gaty dogry. Kim bilen goşulşmaly, kim bilen hereket etmeli. Gaty dogry. Näder tema geçmeden öň intek şu gönýälimiň taýýarlyklaryny görüp oturkam, joşgun bir watandaşymyz gow bir neme soraw berdi. Şoň üçin şu sorawyň häzir jogabyny bereýin men. Şu tesbir ekrana getirýän joşgun. Döwlet Dağa gowy ýagdaýlaryňyz gepleşiňiziň içinde türkmenler barada aýda aýtaňyz. Türklüň köpüsi biz sizden gelmedik diye. Şol barada gysgaçyk kıyın görmeseňiz. Inni tema geçmenkä sebäbi sözden söz çykýar. Şoň üçin men şu watandaşymyzyň şu sorawyna jogap bereýin. Inne şeýle bardatpa. Men özüm 26-27 ýyl ýaly Türkiýede ýaşadym. Türkmenistanda orta mektebe gutardym. Soň ýokary okumak üçin Türkiýe'ye gaýtdym. Men muny näme üçin aýdym? Türkiýedekileri nähili gowy tanaýanlygymy? Aslında men Türkiýeli diýsem boljak. Men aslym Türkmenistanyň öňünde Türkiýede öňüňde işledim. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyny işledim. TRT diýilýän döwletiň teleradio guramasyna 9 ýyl. Türkiýedäki watandaşlaryň köpüsiniň aslyny, neslini, şäherine, obasyna görä, yüz keşfine, kelle çağnagyna görä
gepirişini, aksendini, dialektine göre aýdyp ketgitläp biljek. Şoň üçin indi şeýle bir ýagdaý bar. Türkiýede aslynda hakyky türk bolan adamlaň asly türkmen, Oğuz. Biziň ata-babalarymyz Günwatara iki ýollan göçýär. Hazar deňiziniň üstünden, biram Hazar deňiziniň aşagyndan. Günwatara iki ýol bilen köpçülikligiň göçüşi bolýar. Taýpalaň, halklaň göçüşem diýilýär şoňa. Gaty uly göç bolýar. Şol Hazar deňiziniň aşagyndan göçülenne birinji duralgy Horasan. Horasan birinji duralgy. İkinji duralgy Türkiýanyň günnäňi. We soň ýaýraýarlar. Şoň üçin Türkiýede hakyky özü türk bolan adamyň asly türkmen, Oğuz. Başka neme ýok. Başka variant ýok. Gaty az sanna Türk milleti iki topara, ulu iki topara bölünýär. Oğuzlar, Gıpçaklar. Gıpçak toparyndan bolan az sanly adamlardyr. Ýöne Türkiýanyň esasy köpçüligi, agramly köpçüligi Oğuz türkmen. Ýöne Atatürk Türkiýe Respublikasynyň guranyna adamlarda yetmeýän bir zadyň milli ruhun gowşanlygyny. Milli ruhu dikertmesen islenlik wagt, islenlik bir öz nefsine ýa bähwidine çapýan, öz bähwidini arayanlara oýunjak boljagyny bilen soň halktan millete geçirýär duýguny, düşünjäni. Şoň üçin türkmen, Oğuz biziň halkymyzyň ady. Ýöne biziň esasy milletimiziň ady türk. Şoň üçin türkmen. Gara man. A man. Man men goşulmasy. Güýçlendirýän esasy sözü güýçlendirýän. Atdan at ýasayan goşulma. Uçarman. Yani gow uçubilýän mansyna. Edermen. Gowy başarnykly elinden iş gelýän bir manysyna şolar ýalaky. Türkmen, olam türk, ýöne türküň has gujur gaýratlysy, has güýçlüsü diýen manyda. Şoň üçin onuň şeýlede bir ýagdaý bar. Türkmen diýsen, Türkiýanyň käbir seretlerindäki adamlar türkmen diýende iki sany tapawutly manyda düşünýär. Birinji türkmenliğin many Alevitler var. Hazreti Ala ananyan Türkiýede türkmenler var. Olar cem öýleri diýip ýörüte olaň ibaдаtlary, zatlary başgaça. Onuň türkmenliği sen pikir edýär, meni şol Alevi türkmenlerinden hasap edýänler diýip, ýok men niýe türkmenlerli. Kellesine ilki şo gelýär. İkinci türkmenlerliğinin sebebi eger özü aslı türkmen bolsa, Oğuz türkmen bolsa dälliğinin ikinci sebebi çarwalar var. Antalya'da ve Egey deňiziniň hem Antalya hem Egey deňiziniň iki deňiziň kenarlaryna köpçülükli ýagdaýda türkmenler ýaşaýar. O bularam çarwaçylyk bilen meşgullanýar. O bulara da türkmen diýilýär. Onuň türkmen diýmek çarwa, gonyp göçüp beren bir medeniýetden, şäherden, zatdan uzak bir ýaban ýaly ýaşap gören adam diýen ýaly. Onuň şu iki düşünje bolan kellede sen türkmenmi diýsen ýok diýer. Ýöne özü asly hakykatdan türk bolsa, Oğuz bolsa ýa Gıpçak bolsa tapawdy ýok. Ol biziň bilen aňarsy bir bolýar. Ýöne Türkiýede diňe türkmenler ýok. Başga halklarym bar. Ýöne Türkiýanyň agramly ilaty Oğuz türkmen. Şoň üçin öz taryhyny bilmeýänler elbetde Türkiýede de köp. Türkiýede
hiç ýyly sowgady bolmaýan, okumany, ýazmany bilmeýän adamlaram gaty köp. Şoň üçin Türkiýede manipulýasiýa ýokmy? Türkiýede her kim özüne adam çekjek bolýar. Şoň üçin o taýda da her gawat gelen adamyňdan hakyky bir jogaby, hakyky maglumaty alaryn hepsini emetmän, pikir etmän. Şu taýda bir zat diýär, şoňa jogap beren. Atajan Amanow, Döwlet Baýhan saňa sorag, sen beýle mert bolsaň, ojaňy näme kawany, kıwlany taşlap gidip ýurdumuzy ýamanlaýan, ýat ýurtda şa bolanyňdan öz ýurdunda gedaý bol, sen gedaýa. Gedaýlygyňdan razymy? Diýip aýdypdyr ata-babalarymyz. Şuny okap jogap berdi. Atajan Amanow diýilen nadan ol bir adam bilen balanşykly garaş beýan etjek bolsaň, şol adamy tanamaly. Tanamayan adamyň barada ýurgut tesir etmeli. Men ýurdumy taşlanmak. Samsyk, ala samsyk. Sen türkmen diline düşünenokmy? Men ýa-ni aýtdym. Men Türkmenistandan ýokary bilim almak üçin Türkiýe'ye gitdim. Okap ýörkem Türkiýeň döwlet teleradio guramasynyň maňa iş teklibi geldi. Hawa? Men näme üçin kariýera etmeliler? Men näme üçin türkmenleri tanatmak üçin? Has köp türkmeni tanamak üçin. İlgün bähwitli işlere has köp goşant goşmaga mümkinçilik dörenne men şo mümkinçilik taşsamaly, sen samsyk düşünjäň üçin gidip diktatorlara hyzmat etmeli. Şeýlemi? Watany garlymak samsyk. Watanyň içine etdiňiz-de. Watana namys garlymy, ar garlymy, iş garlymy, aş garlymy, näme garly watanda? Ene soňky galan, daşary urda gurgu çatman çykyp bilmän galandan. Olarama Covid koronavirus keseline gırdyryp oturýarsyňyz. Şumu ondan ay näme de şawalyndan öz ýurduna gedaýar. Samsyk sen, hakyky samsyk. Inni tesirlere gaýdyp gelýär. Şular ýalaky alasamdykda. Onuň ýanky şol Downhouse-uň bu edýän zady bir hili näme gawat gelen. Samarkaba salam. Häzir Karolyo bu tesiri gördük. Häzir tesirlere gaýt. Häzir tesirlere gelýär. Diňeňi. Salam alaykum döwlet ağa, illeşler diýä diňeňe salam. Beýle mert bolanmaz. Ay sizden öwrenmeliler biz mertligi bar. Diktatoryň satanyň arasyny okolap berýänlerden öwrenmeli biz. Ählumum adamlar gymmatlyklaryny, ary, namysy, watançylygy. Namys goýmadyňyz, watanyň namysyny basgylap, namasyna degip satdyňyz, towa mindirip goýberdiňiz. Satdyňyz, taladyňyz watany. Türkmeniň adyny agzyňyza almaň. O agzyňyz bilen Hudaý gaplany näme edip berýärsiňiz? Egili bilseňiz özüňiziň küýnem ýalajak diýdi bara. Pişik ýaly. Türkmen sürede watan taran bolanlar. Size satyp berýär. Satançylar azy. Satançylar haçan watançy boldy. Yanarda bilen Ramazan juma temaň daşyna çykma diýipdir çykdyn.
Häzir temaýyny tak girmedik, girýär. Garajoglan türkmen. Eýýäm girdi, Karolleýo. Sagajogul ömrüň uzak bolsun. Menem goşşak. Garajoglan türkmen. Hojoýyn halkyň aňyna goýulan düşünje. Gaty dogry. Esasynda bir iş etmek üçin hojoýyna gerek ýok. Nalaç edeýin üçin gerek bar. Nalaç edeýin. Öz kellesini işledip, özünden näme iş etjegini bilmeýän adama elbetde gerek, çopan gerek. Bu halky guly öwürüp höküm sürmek üçin edilen göçüm. Gaty dogry. Sistemanyň ýokarsynda hojoýyn düşünjesi bolmasa hemme zat gül. Gaty gowy. Ömrüň uzak bolsun Garajoglan. Diňe öňe Ramazan juma bulara güllegeçe itýürür kerwin geçer diýe gaty dogry. Skif Masaget meret mawtumly Pragy şahyrymyz aýdypdyr. Sen ýol sen ýaly gorkoklara muhonnesler gally ýyzda diýen goşgusyny muhonnesler gorkoklar batyrlar öňütdi diýip gaty dogry. Bak mawtumla düşünýän gallymy. Ramazan juma Atajan Amanow döwlet baýhan käbesini kowlasyny taşlap gidenler öýdýän bolsaň, onda sen ýyzyňy satan döwrüňden mysal alyp döwlet baýhana gara ýüklejek bolýanmy. Bizi şol nemeleň arasyna goşýanlardan da muň aňa agyr degen bolmaly. Şol Down House'un täze operasiýasynyň içindäkileň biri bolmaly bu. Şoň üçin tepini iýermediň, tep iýerjek häzir. Aýtmaly zatlar bar, şolar aýdaýyn, soňundan öz ara pikir alşyga geçilende goşşak sen seljuk. Ýadymdan çykaramok, ýadymda. Diňöňe döwlet ağa jogap berme diýe bolýar. Dogry aýdýan. Gyzyllan gymmatly wagtymyzy olara sarp etmäli ýanarda. Seni bilýär, bilmeýänler bolsa alyp baýhany başdan okusunlar. Salla gitsin olara üns berme. Biz tema gaýdaly bolýar, sadece bolýanlarda. Şol häki tesbirini sen iýerjekmi? Ýaşdaýdan men onu soň häzir wagt gelende men okap tapyp berin. Yaman gow tesbir ýatdyň. Şol sen tesbirin okaňdan soň has köp neme geldi, alham geldi. Ina bir topar zatlar ýazyşdyryp özüm belli gallym. Ömrüň uzak bolsun ýanarda. Garajoglan türkmen provokasiýa jogap bermäň illeşler olara bu keýpi bermäň diýe gaty gowy, olum dogry ýöne ýerine oturtmalym. Inha Down House'un üstü bilen şu wagt bir zat etjek bolýarlar. Şoň üçin bulary ýerine oturtmaly Garajoglan. Bizden hiç ilkemçilik tap bilmediler. Bize karşı biri bilen 30-40 ýylla oňuşmady. Her toýda, tommoda, üşmelöňde biri-biriniň ýyzyny kögle. Biri bilen baglanşykly nemäň içinden monjuk gözläp gören adamlar birleşdiler bize karşı. Sebebi inha şu Down House'un aýdýan hojoýyny bar, hojoýynlar diýe. Ýöne olarda bir hojoýyn bar. Ýöne olar özüniň bir hojoýyn tarapyndan dolandyrylýanyny, oýnalýanyny, oýnatky edilendiginden bihabar. Bular aýratyn biri-birini gemirip berdiler. Iň soňunda bir ekrana çykdylar bulan hemmesi. Kime garşy? Halka garşy, hakykata garşy. Yeňip bildilermi? Bilmediler. Nämetseler bolanok. Iň soňunda inni Down House bilen göçüm etdiler. Şeýle düşünje döretmeli. Daşary ýurtda hakykat üçin, hak üçin, ýylgün üçin göreşýän adamlaram beýlekilen arasyna garyp matematik goý bermeli. Ay hemmesi şeýle hemmesi beýle lay. Ýurda da gelmeýär hoşala. Bärde ýaşamaýar, işlemeýär.
Hatta mümkünçiligim yok diye. Mümkünçiligi yok sözü gay aýratyn üstünde durulmaly. Bu söz mesaj berýär. Kimin üçin mesaj berýär? Öz daşary ýurtda oppozisiýa, aktivist ady bilen halkyň aňyny zäherlemek üçin ýüpini eline tutup oýnadyp beren oýnatgylar bar-a, şolara mesaj berýär. Siz buýrugy üstünlikli ýerine ýetirmediňiz. Şu Down House'un mesajynaky buýrugy üstünlikli ýerine ýetirmediňiz. Sizin ýurda gaýtmaga mümkinçiligiňiz hem bolmaz diýe. Sizin jübüňizde sogulgy puluňyz hem ýok, şondan bizi berýäs diýe. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň diýip, şo taýda mesaj berýär. Gaty täsin. Bular köp biljek bolýar, ýöne azdan galýar. Ali tatlı diye. Döwlet ağa. Şondan sonra sen nirde diýsen ne diye. Özüň nirde diýip sonra diye. Onu biriniň aşagyna tutsaň ýene boýnuna almaýar. Owurluk eden niye? Uyalmaz. Üstüne varan uyalar diye. Bular şol. Bular adammy? Karajoğlan türkmen. Yörüýte öjükdirmeleri şadyýan gedaýlaryň başga sözi ýok, ýüz bermäň. Bolly sajawat. Ýanarda Baýhan no hapa söz gadagan programaň seni bloklar diye. Nähili hapa söz? Begummul agummul. Salamu alaykum döwlet ağa, ýagdaýlaryňy unutmaý. Iyi ýaýnlar, sajawat. Hemmämiz gowy, Hudaýa şükür ina görüp oturýarsyň. İlgün bähgitli bir maslahat pikir alşyk üçin üýtdük. Sajawat. Ali tatly ömrüňiz ok bolsun. Her kimi rızkyny ýerde bolsa, şo taýyň rızkyny iýýän. Ýazgykdan gaçyp bolýarmy? Muňa düşünýän zat ýok. Olar bu zatlara düşünmeýär. Olar üçin durmuş näme bilýärmi? Birininkini göterip ýaşamak. Gul bolup birine hyzmat edip hyzmatkar bolup ýaşamak. Olon bar düşünjesi şol. Olar başka ýaşaýyş nemesini bilen ok, kadasyny. Olar diňe şonu bilýär. Pulu çokunýar olar. Olaň Hudaýam pul hemme adam pul. Pul berseň hemme adam berýär şol. Aile agşam. Atajan olar ýaly özgü ýurtda şah bolandan öz ýurduna geda boldy diýenlere haramdan gulu bolup haram çörek ýenden özgü ýurtda gedaý bolup halal çörek ýejek erkek ömrüň uzak bolsun aýlanşam. Ine çağaçyklama, dogonlama hostarlarma halal çörek ýedirjek. Şol haramyň çöregini ýedirenden niýsene? Minnetli çörek onda da var. Galaksi adamlaryň janyna virus ulhup salanok. Atajan Amanow ýaly köp kakaly ýurdy ýykanlygy köremäli. Ömrüň uzak bolsun. Skif Masaget Atajan Amanow mawtumuly Praga diýipdir. Klasik şahyrymyz. Muhonnesler gally ýyzda batyrlar gitdi diýmegi uly geçişlikler Ertuğrul Bey'in göçmegi diýe. Ana tarihi nemede? Tarih maglumat berýär diýede. Arduhan Türkmeniň başynda türkmen bolmadyklar otur. Şu gynanlar. Türkmen bolanda näme? Adam bolmasa, onta wajdany bolmasa. Bir topar özüne aktivist, oppozisiýa diýdirjek bolup berenler türkmen bolanda näme? Ideýan zady näme? Türkmen bolup bolmamak mesele däl bärde. Bärde adam bolmak. Halal bolmak, hakykatyň tarapynda bolmak. Ýa-da mesele. Karanly, ey Allah'ım, Türkmeniň şeýle gözgüýüni, ýagdaýyny bir sen görýän. Allah'ım özüň dostumyzyň, duşmanymyzyň yüzüni
özüň açyp berbey gallam. Kararlıyor. Hemmesini açyp düşünür otur. Kimin kimdigini gaty gowy bilýär. Gaty gowy bilýär. Arasalak gidip otur Allah janyň özü. Skif masaget maňa da goýber sepi haýyş diýe. Netip bolsa şu taýdan iýberen galaksi ýurdu gurban uly dälle atajan ýaly bir gaýratlar ýetdi. Gaty dogry. Şol diktatorlar döreden ina şu ýanky atajan Amanow lakamly ýazýanlar ýaly. Göterýänler. Özbek widi üçin. Olar ýaly virusdan kän ýaýrady diýe. Kynansaň. Ardugan biralla ejem kakam men hojoýnum ýa men näde dogry pikir edýän döwlede gaty dogry pikir edýän. Gaty dogry pikir edýän. Biziň hojoýunymyz, ymtabymyz, wyjdanymyz. Allah'dan elbette yaradan biri var. Gurrunsiz. Karolyo damarına Türkmenin gany aylanyan bolsa onu tarihte da bizim ata-babalarymız kän dönükleri tutanlar. Bular Şyhyýew, Daunhaus we şoňa meňdeş şolardan dören nesil şular. Ýadyňyza düşýän bolsa YouTube kanalynyň işlerine ilk başlan döwürlemizde men bir zat diýipdim. We şol bulara gaty agyr degdi şol diýen sözüm. Türkmenler Sovet döwründe esasanam şo Staliniň repressiýa döwründe aýdylanjanlar edilenne, gurbanlyklar edilenne dini we milli bayramlarda gadan naharlar atarlanna gelip şol rejimiň ýallaklary atarlygy, nahar atarlygy gadanlar düňdürip gidýär eken. Biziň garlamyz, ýaşulymyz gurrun berdi. Ina şol nahar atarlygy gadanlary gelip düňdürip halkyň içini ýakyp, halka zulüm edýän adamlar galanlar şolar. Şolaram inni gelip öz hyzmatyny hiç ýer bilen haraydy geçen hiç ýerde. Şoň üçin bular köçäň uğruna durup hödürleýärler özüni. Putyny hödürläp görýärler. Oňa hödürleýärler, muňa hödürleýärler, gawat gelen adamy hödürleýärler. Şu bizi alyň, bizi inha gow dönüklik edip bilýär. Gow adam satyp bilýär. Biz öz halkymyzy gow tanýar. Bulan aňyny gow zäherläp bilýär. Bulan pikirini ütkötüp bilýär. İň bolmanda bulan ümsün soňýar. Siz uçkuru çözüp täzeden daňýansaňyz biz bu halky Allah güýmäp bilýär diýip öz hyzmatlaryny hödürleýärler. Özlerini auksiona çykardylar bular. Nalaje deyin elinden hiç ile iş gelmeyen adamlar arkasında nähili bir döwlet bolsun ýa-da bir hojoýun bolsun. İş başarmayan adamın arkasında hojoýun bolup bilermi? Haýsy hojoýuna nalaje deyin gerek. Hiç ile iş başarmayan bir nalaje deyin gulgyrnam gerek gäle. İşe edilen o olur, başka da detaymethe. Skip masaget. Döwlet daga bulun bu mesajy biziň bugünkü temamyzyň ady, çykyşymyzyň eýesini tapdy. Biziň işimiziň ileri we güýji täsir edenini görýär. Gaty dogry. Gurrunsiz. Bir topar şo taýda tesirler zatlaram baň diýip aýtdylar. Screenshot zat edip hem iyi verdiler. Men gözümün gıyta gülen käbirlerine seretdim ýöne. Çynmaýsam wagtym ýok. Hemmesine seredip, hemmesine materialy kim nämetde şonu etsin. Ramazan juma döwlet aga bu provokasiýalyk edýän şahsiýetleriň
kärenneçesiniň kärenne yerine zorluk bilen hasylsyz ekin ektirjek bolýan haramzadalara meňzeýärler. Daş etdiň ýaman gowy meňzetdiň. Gaty dogry, Allah taýda olar bu gürleşýänlerimizi görüp bilmeýärler. Gaty dogry. Şoň üçin ara bir gep sokup gatjalar. Gürrüňi başga tarapa sowmak isleýärler. Wagtymyza aljak bolýarlar. Görülmezçilik edýärler, bakyllar diýär. Gaty dogry. Inni tesbirler guturdy. Şol neme Down House saky zakal boýunça goýulun video baradaky öz garaşlarymy aýtdydy. Gaty köp ýaşlarymyz näme üçin bizden birini şolun arasyna goşup durlar diýip menim olara şeýle düşündirdim. Kemçilik tapıp bilmän görüklükden, nadanlykdan ýa-da bilgeçliğin. Mehemen buyruğu boyunca bizi keseki jinayatkarlar yalanlara, ogurluklara şärik ýal edip görkezmek. Şolara bizem şärik ýal edip görkezjek bolýarlar. Şolaň arasyna bizem goşjak bolýarlar. Gilli käris we ma otaydy. Gillaň näme dakaly bar ol adamlar bilen. Gilla öz çıkışlaryny aýdýar, olarla baglanşykly öz garaýşlaryny. Bu näme üçin olary olaň arasyna gilla goşýan? Olam provokasiýadyny subut edýär. Olaryň hemmeti bir adam ýa-da barynyň niýeti bir diýdirmek üçin. Ay olaňa hemmeti birlay, hemmetiň niýeti bir. Ýöne öz samsyklygynyň toruny özleri düşýärler. Hemişe de şeýle köp biljek bolup ağzdan alýarlar. Bir zat gomparon bolup edýärler, samsyklygynyň öz samsyklygynyň pidasy özleri bolýarlar. Öz günälerini, etmişlerini, öz garalaryny başga adamlara sürtüp, ýönkep, psikologiýa taýdan özlerini ynjaltjak bolýarlar. Diýip men ýaşara jogap berdim şu temada. Şoň üçin dedim men bu temadan başga bir gowy temada güni ýaýlym etjek diýdim. Ýok, şu ýaýlymy şu temada edeliň diýdiler. Sese goýulşykda şu tema öňe saýlanlar, şoň üçin şu temada garaýşlary beýan etjek. Bu diňe bir men garaýşymda hak bileleşiňki sehatli güneçenni ekranyň öňüne çykmaýan watandaşlarymyzyň garaýşlary we oň içinde meňem garaýşlanma hepmesiniň bilelikdäki mazmuny häzir men siziň dikkatiňize ýetirjek. İki tane tesbirimiz bar. Skif masaget elbette öküzüm sırtından barıp inegini, sypalanyny gowy öküzüm emma biz öküz aýdanymyzy etmese şahyna urarys. Bolmasa da şahyny döwüp ýzyna sokarys. Karajoğlan türkmen şoň üçin edaralara, ministrliklere işi bilýän adamlara dälle emir gullaryny alýarlar. Diňe buyrugy ýerine ýetirýänler, gyşarlyksız buyruklary ýerine ýetirýänler alýarlar. Hojaýyn ansatça dolandyrar ýaly. Türkmen tugelli. Türkmen tu. Salam vatandaşlar, salam döwlete, salam. Biz türkmenleri Ýewropaň insanlarynyň aň düşünjeleri ýaly üstürjek bolsaň, biz türkmenleri ýa pul bilen ýa-da gorku bilen düzeldip bolaýmasa siz nähili düşünýäňiz? Mene soň neme ders? Häzir şu Down House'daky rejimiň zakaty boýunça goýulan video men jogap berjek bolýan. Şoňa video berilen jogaplary, şolaň mazmunyny men dikkatiňize ýetirjek. Türkmen halkynyň bähwidini goramak üçin çykyş edýärlermi? Öz edýän çykyşlaň kimiň bähwidini? Down House. Sen goýan videolaryňy özüň seredýänmi ýa kelle gitdimi? Ýadyňa düşýän bolsa, men sen bir videolaryň aşagyna, videolaryňdan biriniň aşagyna bir tesbir ýapdym. Down House
öňünde soňunda çöp çalama urarsyň. Ya uraýarmykan öňünde soňunda diýip durkam özüň çöp çalama urduň diýipdim. Bir wagt. Şondan sen uruňy ýitirdiň. Sen başga wagtlere çykyş edip başladyň. Sen videolaryňy çykyş eden wagtyň sen kanalyňdaky videolary analiz edilende sen degmeýän, keramatly we mukaddes hasaplayan adamlaň bar. Şol adamlardan başga hemme kişi nere sokabilýän, her zat edebilýän öňe şol adamlara degen bar. Gatyşyp gelýär. Halkyň bähwidi üçin ediýalarmy? Halkyň bähwidi üçin hamala sen şu rejimiň propaganda videosyny goýan ýaly. Aýdýan. Halkyň bähwidi nirde siziň edip gören işleňiz nirde? Ya Milli Gowpsuzlyk Ministrliginiň syýasaty ýa-da kontrrazvedkaň täze planlary halkyň bähwidi bolýarmy? Halkyň bähwidi bolýan bolsa Down House, Türkmenistanda edilýän gyrgynçylyklar, jenaýatlar, parakorlar, adam zorlamalar, adam ýekirmeler, kemsitmeler, talaňçylyklar, ugurluklar. Hawa şular türkmen halkynyň bähwidinemi? Türkmenistanda ugurluk edip gaýdanlar, 90-njy ýyllarda doglanlar, täze nesil. Birinji diktatorlygyň döwründe önüme sen ruhnamaň nesli. Ruhnamaň neslinden olanlar. Daşary ýurtlarda täzeden öňküler hiç zat başarmada. Täzelerini çykaryp olaram Türkmenistanda rejimiň dürli wezipelerine, dürli ugurluklar bilen aýyplanyp, her hili wezeralyk edip, kezzaplikda ýakasyny tanadyp, daşary ýurda gaýdan adamlar. Olaň dogan garyndaşlaram korrupsiýada boljaw bolan özlerim şolar ýaly. Indi daşary ýurda çykypam, bugunky gün rejim çykgynsyz ýagdaýa gidip barýar. Tupiýa, çykgynsyz bir ýere barýar, çykalgasyz bir ýere. Şu sebäbi halk oýandy, halk hereket edip başlady. Inha halk günü ýaýlymy alyp barýar. Yerlikli düşünjeler öňe sürýär. Türklerde bir söz bar. Ödü şeýine karışdy diýe gorkudan. Edil şolar ýaly. Şoň üçin bular iň soňky synançyklaryny etip görýärler, provokasiýaçyklaryny. Ýa-da diýe arkasynda duran näme? Haýsam bolsa bir döwlete hyzmat edýärlermi diýe. Down House ýa-da şu Down House'daky rejimiň zakaty boýunça taýýarlanan videony taýýarlan adamlaň ýa adamyň kimim bolsa şu ýerde akly etmeýän iki sany bir sebäp bar. Başga ýurtlarda öz bähwitleri üçin satançylardan, ýagny daşary ýurtlardaky satançylardan watançy ýasajak bolunan ýagdaýynda ştaýda şol iş bilen baglanyşykly iki sany sebäp bolup bilýär. Biri rejim bilen dilluşuk ýa-da gördüler bakdylar häzirki haramda rejimi çykgynsyz ýagdaýda haramda gitsin serialyň, kinoň baş gahrymanyny üýtgedeli ýöne şol bir senariýa, şol bir oýun dowam etsin diýende planlary, senariýalary, oýunlary, proýektleri. İkincisi barp ýatan newsöwür bolan soň öz dönükligini gawat gelene hödürlemek. Ýagny hukman myň arkasynda bir bolmagy gerek ýok. Özüni hödürleýänem bolup bilýär. Myň şunu edýän. Arkanda bir döwlet ýa-da bir global güç, global syýasata täsir edýän güç ýa-da bir döwlet duranny
Bular ýaly maskaraçylyk edilenok. Hemme da gaty takik planly edilýär. Sen bu bizi arasyna goşup bizi şolaň arasyna goşup garalajak bolşundaky absurd zadyň manysy şu. Olaň maskaraçylygyny bizi şäher geçjek bolma. Maskaralan arkasynda hiç kim duranok. Maskaralan arkasynda öz nadanlyklary, nalaje deýnikleri durýar. Şunu ýadyňdan çykarma. Şo Downhouse'daky videonu kim taýýarlan bolsa. Inni olaryň diýä çykyşlaryny diňläningde diýe bagyşla nireň bilen diňleýän. Nireň bilen görýän. Sebäbi o taýdaky aýdýanda atlan biziň bilen hiç il dakly ýok. Şu taýda aýdylan ýazylýan zatlara seret, sen şo diýen zadyň bilen gawat gelýärmi? 1% gawat gelýärmi? Milyonla bir gawat gelýärmi? Gelenok. Hakykat bilen ýalan teljer bilmeýän halatynda eger biri hakykat bilen ýalany teljer bilmeýän bolsa, näme etmeli? Adamzadyň taryhyndan gelýän bir ýönükeje tejribe bar. Akyllarlaň hem aýdýan tejribesi bar. Näme etmeli? Hakykat bilen ýalany teljer bilmeýän bolsaň, oýlanmaly. Hakykat bilen ýalany teljer bilmedik wagtyň diýe oýlan diýe. Kelläňi işlet, oýlan diýe. Oýlan, Downhouse, oýlan. Biziň çykyşlarymyzda halky öjükdirmek, taýýarlyksyz protest etdirmek, proteste çağırmak, halka ayaga galyň diýmek, gannöküşlük ediň, bollugo inni dyýdyňa gal türkmen, ýa eýle beýle, ýatyr, oýun, sürü, mal, ýa-da ýalany hakykat ýaly edip görkezjek bolmak. Şuňa meňdeş absurd zatlar. Barmy biziň edýän işlemizde, çykyşlarymyzda, olaryň çykyşlaryny diňläningde diýen. Nireň bilen diňleýän? Nireň bilen seredýän? Tebgatyň kanunyna garşy gelýän bolmaly sen. Bolmasa bular ýaly hakykaty näýilden ters görebilýän. Nirden seredýän hakykata, nirden seredýän, nireň bilen diňleýän. Gen, nireň bilen diňläp, nireň bilen seredip şeýle netije çykardyň. Egerde halk üçin göreşýän bolsalar diýe, hemmeleri bir aýakdan sürmek mehemen antipropagandasy, ýankaýdyşmaýaly. Eger halk üçin göreşýän bolsalar, eger sen diňleýän bolsaň, görýän bolsaň, ýanka aýdyşyň ýaly, öz aýdyşyň ýaly. Kimiň yalan, kimiň hakykaty aýdyp oturany, kimiň ýanyna hakykatçylaň, kimiň ýanyna yalançylaň, kezzaplaň ornalyp, el çarpyp, heşelle kakyp oturany görüp bilen okmy? Inaşulym, sen şol videoň ýürüýdi, rejimiň zakady boýunça taýýarlanyp, goýulanyny subut edýär. Hawa, birleşmeli misin, alalaşmaly mısın? Haçan hakykat bilen ýalan bir boldy. Halal bilen haramy galmaly. Onu biziň diktatorlyga garşy, ýalana, jinayatlara garşy edýän göreşmediň manysy ýok, onu näme üçin bir göreşmeli? Diktatorlygam şol urdat edýär, bizem şol urdat edýär. Olaram ýalan sözleýär. Onu bular hem ýalan sözlemeli. Eger özüni aktivist, oppozisiýa diýenim ýalan sözleýän bolsa, diktatorlygam ýalan sözleýär. Onda bular arasynda tapawut näme? Maksat, niyet tapawudy barmy? Ýok. Olar döwleti talap otýar, bular hem aýdýar, bize pursat beriň, bizem döwletim talaly, halkam allaly diýär. Fark tapawut barmy aralarynda?
Sen şunu görebilenokmy? Wezipe paýlaşyp bilenoklarmy diýe. Gaty geň. Wezipe paýlaşyp bilenoklarmy? Ýagny biz halkyň öňüne geçmek üçin, döwleti talamak, halky ezmek üçin niýe planlar edýäs, proýektler edýäs. We şu plan proýektlerimizde diýe her biriňize aýratyn wezipe berýäs. Siz şu wezipeleri hem öz araňyzda diýe paýlaşyp bileňiz. Öz araňyzda dawa edýäňiz. YouTube kanallarda halkyň öňüne bizi dinlemen, bizim proýektimizden çykyp biri-biriňiz bilen uruşýaňyz, söwüşýäňiz, dawa edýäňiz diýe. Şonu etmäň diýe. Ýa-da ini özleri ýokardan gelen buyruk boýunça daşary ýurtda edilmeli işleri edip bilmän soňlar öz ýalňyşlaryny olaň üstüne atýarlar. Satançylyk biznesinizde öňünden wezipe we kursy paýlanýarmy? Downhouse. Onu öňünden siz adamlara wezipe kursy paýlaýan ekeniňiz. Hojaýynlaryňyz şey diýip işleýärdi. Diktatura bilen bile işleýänlere aýdýaňyzmy? Ýa-da diktaturanyň başga bir alternatiwasyny döretjek bolýanlara aýdýaňyzmy? Sizin bizi arasyna goşup görkezýän adamlaryňyz hem rejim häzirki haramdaň rejimi bilen bile işleşmek üçin pursat gözleýän, mümkinçilik gözleýänler käbirler hem rejimiň içindäkiler bolly inni bir haramda tokmuy bulan soňa gelli, öz soňuny, öz ajalyny bulan öz taýýarlaýar. Şoň üçin her edip hetip edip häzirki korrupsiýa diktatorlyk sistemasy bozulmaly, dowam etmeli, ýöne bolary çalışmaly diýip soňky diktatorlykda özlerini orun aljak bolup jan edýän adamlar. Käbirlerim pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyna edik gaýdan etmişlerini gizlemek üçin, üstüne basarmak üçin aktivistler ýa-da aktivist boljak, hakyky aktivist boljak bolýan, göreşek bolýan watandaşlaryň ünsüni sowýan owalky jenaýatkarlar, kezzaplar, haramdadalar, owrular, jümleler. Şolaryň arasyna bizi goşýaňyz. Maksadyňyz bizim şolary ýaly dir öýtdirmek üçin. Bizi şolary ýalydyr öýdi bilýänler bar. 90-njy ýyllarda dowulan özlerim Türkmenistandaky korrupsiýa sistemasyna özü, ejeti, kakasy, dogan garnaşy, atasy, eneti hemmesi korrupsiýa çümüp maskara bolup, wejra bolup, soňam daşary ýurda gaçyp innem daşary ýurtda aktivist derejek bolýanlar. Özüm daşary ýurtda okan şolar. Inhasiz käbiriňiz aýdýaňyzda işte bilim gerek daşary ýurtda okanna daşary ýurtda. Kezzapçylygyň aňyr başyna çykgaýdan. Aktivist mundan şo. Inni şondan bir aktivist ýazamaly. Türkmeniň nesli tükennimi? Inni edip terbiyeli halal maşgala tükenni de inni şolara galamy Türkmeniň ykbaly. Esasy şol Downhouse'daky videoň esasy mesajly ýerine gelýär. Türkmenistana barmak mümkinçiliklerim ýok diýer. Ştaý gata tätin. Gata tätin ştaý. Şol videoda iň esasy aýdyljak zat şu. Olaň Türkmenistana barmaga mümkinçiligim ýok. Şu sözü biz nereden ýatlaýas? Şatlyk Şyhypowyň videolarynyň we şoňa meňdeşlen hakykat göreşijilerine garşy edýän çykyşlarynyň, çağırşlarynyň videolarynyň ýatlaýas. Şu sözü. Ýagny
Hojoýunlarym olaryň käbirine himayet etmese, ýol pulum ýok diýäňmi? Ýa-da eger olar diktaturany goramak planyna goşup bilmese, haramdagyň talabyna laýyk onu mümkinçiligi ýok diýip olara taýyk görkezýärmi? Öz şärikligiňizi gizlejek bolup arkasyna bize moşşuňuzmy? Down House ýa sen hojoýunyňy çalyşdyňmy? Şoň üçin formatyny ütgetdiňmi? Ogrum özüne sor, orrumsam diýe. Ata-babalarymyzyň şu sözüni sen ýaman gowy akademiki derejede subut etdiň. Saja bol. Türkmenlere bähwitsiz diýe. Gatygen söz bolanýar. Haramdaga we ondan ýal iýenleriň bähwidine diýjek bolduňmy? Şu sözüň arkasynda. Şolaň bähwidiniň maskasy türkmenlere bähwitsiz. Türkmenlere diýe. İýilgine de diýenok, halka da diýenok, türkmenlere diýe. Dili baranok sebäbi halk diýmek. Şoň üçin şol videoň hemme ýerine mesaj kod bar. Mehemen elinden çykanlygy %100 belli. Ýurdu talamak, aktivistleri we watandaşlary satmak, dürli jinayetler etmek, korrupsiýa çümmek, içinde yüzmek. Soňam daşary urda çykyp özüňi aklajak bolmak. Haram nefsiň üçin ähli zady satmaga taýýar hem razy bolmak türkmenlere bähwitmi? Türkmenleriň bähwidi bolýarmyşy? Sen videoňa görä. Olar ýaly türkmeniň bähwidini arayan ýa-da gollayan bolsaň, näme üçin? Hakykaty gizleýäňiz. Aýdyň hakykatlary. Halk bilsin, halkyň hakykaty bilmäge haky bar. Türkmenistandaky gyrgynçylyklary, edenetlikleri, jenaýatlary, ejide ganymçylyklary, tire parazlyklary, adam kemsitmeleri, adam hukuklarynyň ýok edilişini, 5 köpük üçin, 5 manat üçin nähili adam satyşyňyzy, iýmitleri ýok edişiňizi, emeli gytçylyk, emeli garypçylyk, emeli işsizlik döredişiňizi aýdym. Olar ýaly bolsa. Olar ýaly türkmenlere bähwitli iş edýän bolsaňyz, ýa türkmeniň bähwidi üçin şolar ýaly ala edýän bolsaňyz, Down House aýdyň onda. Mehemen absurd anti-görüş formatynyň ýene bir görnüşini biz Down House kanalyna tomaş etdik. Dönüklük kime, näme üçin gerek? Pul üçin gerek. Pul üçin. Pul bolsa bolan Hudaýy, namysy, watany, hemme zady pul. Inha mehriban doganymyz, gelen garaýşçylar hemmeti şundan ibarat. Inni tesirlere dowam edýän türkmen tu häzir sepemi berjek. Dikkat bilen garaşja sagam diye. Ýanarda öz gazan çukurlaryna gömülüp barýarlar. Şularda alyp gidip bolarym diýip pikir edýärler. Ine gaty dogry, ömrüň uzak bolsun ýanarda. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. İnşallah bize güýçler etmez. İliň güýji, siliň güýji. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şu taýdaky watandaşlaryň adyndan ýa şu kanalla moderatorlyk edýär diýip men suratym olaň arasynda goşanyňyzy bilen halkyň höwesini döwüp bilmeýäňiz. Halkyň hyjyny gowşatyp bilmeýäňiz.
daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar, ýurdun içindäki Türkmenistanlylar şo taýda galan açanlar. Inni öňkü Türkmenistanlylar däl. Siz şunu ýadyňyzdan çykarýaňyz. Däl. Siz beýleki artistleri, oýnatgulary, aktivist, opozisiýa boljak bolýan, oýnadýan, ağlayan adamlaryňyz bara. Köpsine siz pulum bermän ýöne pulu görkezip ysgadyp oýnaýaňyz bolar. Şolary aldyr öýdýäňizmi beýleki adamlar? Ýok, ýalňyşjaňyz. Satançylyk. Hiç wagt batançylyk bolmady. Türkmenim kanalyndaky şu kanalyň göni aýlymyny alyp barýan tesvirçileň, göreçijileň arasynda haramçylyga goşulan, haramçylyga gatnaşan sizinkiler ýaly. Hiç kim ýok. Hiç kimin ýyzy hapa däl. Şoň üçin ne ýanardaň aýdyşy ýaly. Şolary da ýanymyz bilen inni biz gidip barýar, biz ýok bolup barýar. Bular hem ýanymyz bilen alyp gidip bolmalymy diýilen tamaýynçylyg, synançylyg iň soňky görnüşi Downhouse'daky şol video. Meşhurluk gerek boldy, saňa reyting gerek boldy, Downhouse al saňa reyting. Galaxy. Adamlardyň gyýyzlar äre çykýanlar öýdýä. Ýanky ýaly erkek sumoklara äre çykýar. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. Tiýat küntüler diýip ýöne ýaraýdylanma. İçýän şu kanalla halkyň bililikde hakykat üçin dogry garaýşlary, dogry uğurlary görkezip, güýjüni, energiýasyny birleşdirip tügeleýe tebigatyň bir tebigi güýjüni ögürlüp gidip barşyna içýän ýaşalar, görü bilen oklar. Başary bilen oklar, şu zady özleri edi bilen oklar. Şoň üçin hem bir ýerden bir zat edip tökmed atmak üçin adamlaryň pikirini, ünsüni bölmek üçin şolary ýalaky synançyklar, şolary ýalaky garalama, propagandalar, provokasiýalar edip görýärler. Ramazan Juma döwletaga boýnuny tasmasyny daktyran şahsiýetler eýeleri nire fudise şotaýa hüjüm etmeklerinden başga çäreleri ýok çanaga diýe. Gaty dogry. Hojaýyn bir zat diýse şonu etmekden çare. Anwar Ahmet diýip biri bir zat ýazýar näme diýe. Düşnükür. Skif Masaget döwletaga tema başlaman kaýanarda bilen ýazan uly tesirimiz bardy. Şonu okap bilmersiňizmi? Nirde ýazan tesiriňiz? Ýanardan helki ýazan bir tesiri bardy, gaty täsin tesir. Häzir şol bildiriş koydum şu gün Türkmenim kanalynyň topluluk bildiriş bölüminde. Şo taýdaky bildirişiň aşagyna ýanarda häki aýdanyp ýaly şeýle bir gaty täsin bir ine tesir koydu. Şol tesiri häzir men okap beýleki tesirlere dowam etjek. 11 saat öň ýazypdyr. Ýanarda şu tesiri.
Özüňizden girip şo taýdan okap bilýäňiz. Öz başdaklyk, garaşsyzlyk, erkin Türkmenistan. Bary kagyzyň düzünde bir garalama bolup galdy. Ýokarda ýazylanan ýekejesinde halk, ýekejesini de halk görmedi. Diktatorlyk sistemi aýrylmasa hiç görmez şeýle dowam eder. Kim kimin hojaýyny, köçede ýören it, eşeklere boyun egse, her kim hojaýynyň etjek bolar. Etdiýärlerim, Türkmenistanyň halky sowgatsuz ilmden, bilimden ýyda galan diýär, ilki şo ýokarda oturanlar. Sowgatsuz siýasatyň saharpyny bilmänden soň Türkmenistan içeriki we daşarky siýasatlaryna başga ýurtlaryň siýasatçylary ýöredýär. Çünkü bizim ýokardaklarymyz işlerini bilen oklar. Kim näme teklip bilen gelse, okey, sizin teklifiniz doğru diýip bular durlar. Bu bir. İkincisi şu iki ýaşly Hanrat bilen Sapar diýenleri, olarda olaram pikir ogurlary. Näme üçin bilýäňizmi? Sorag. Bu anketde şeýle sorag. O bir anketde başga bir sorag. Bere ýurtdaşyndaky ýaşlaryň pikirlerini, plan programmalaryny öwrenirler. Bu eden zatlary ullukan ogurluk, başga ady ýok. Mundan soň pikir beren ýaşlaryň üstünden täze Türkmenistan gurjak bolup ýörler. Alyň size ýene bir hojaýyn, ýene bir diktatorlyk sistemasy diýär. Ýanarda ýazypdyr. Inni şu taýda Skif Masaget ýene bir tesvir ýazypdyr şu taýda. Şol tesvirem dikkatyňyzy ýetirip, soň güni alimdaky tesvirlere dowam etjek. Kim kimin hojaýyny soragy aklymyza elbetde bir kişi agalyk eden gelýär. Olum ilkinji Türkmenistanyň prezidenti Saparmurat Niýazow. Prezident bolmagyna kömek eden ol wagt Moskwadaky SKP'de işleyen bir diplomat onun hojaýynlygy bilen amala aşyrly. Jdanowyň hojaýynlygy bilen ilkinji ortalyk bir gizli haram pul gazanma ýoly newit gaz satmak. SSR döwrüne köp ýyl gaz aktarlan. Çöllük, ýylanly, derýalyk kompressimiň üstü bilen 5 tane turbo gaz geçirji bilen döwletiň gazy aktarylyp esasy Türkmenistanyň girdiği çeşmesini ýola goýmak bilen. Bular gerekli mukdarda ikiçäk sözleşme haram pul girdijisi bolýar. Soň şol sözleşmäniň ýyzyny şol hojaýynyň proýekti bilen iş sistemasy dowam etdirjegine söz beren diktator Gurbanoğlu dowam etdirýär. Bul gaz akyma güýji 2015-nji ýylda pese düşüp Türkmenistanda krizisiň başlamagynyň ilkinji ýyllary bolýar. Sebäp Ukraina gaz almagyny besedýär. Biziň gazymyzy Rossiýa arzan makadan alyp üstüne peýda görüp Ukraina satýardy. Şondan soň girdiği çeşme esasy gaz bolan soň ekonomika pese düşýär. 4 ýyldan soň büdjetde dolanşykda pul kemelmegi, gyzyl puluň manada bolan gatnaşygy agyrlaşyp, dollaryň gara bazarda ýokarlanmagy bilen türkmen manady güýjüni gaçyryp başlaýar. Bu diktatura sistemindäki ýallaklaryň, halkyň yer, su, towa, gaza we şoňa meňdeş talgytlar güýçlendirip, gaznany durnukly herekete getirmäge gizli plan işini ýola goýarlar. Türkmenistanyň daşary ýurt eksport edip satyp bilýän gazynyň kesilmegi bilen diktaturanyň esasy girdijisi pese düşýär. Şondan soň diktatura hyzmat edýän haramlar, dönükler köpelip halka ýapyşýarlar. Halky iýmäge başlaýarlar. Bu haramlar diktaturanyň gol astyna haram iýdirjiler, köpekler we esasanam yegenleri, dogonlary haramçylyk edip
Ne gözel watanymyzda edenetlilik edip ýörler. Şul dönüklere galsa watanymyzy satmany da hiç satça gören oklar, görmediler. Watanyny satannam satar. Düşmanyň kä ýerde ýalňyşy bar bolsa, kä ýerde ýalanyň ýalňyşy bar bolsa bagyşlaň diýede. İskif Masaget dowam edýär. Doktor özüniň halkynyň garaşdyrylygyny, azatlygyny elinden alyp diktator we garnyşlary garaşdyrylygyň haram miwesiniň hüzürini görüp orromsy nesillerini köpeltmäge dowam edýär. Demokratik dünýä bir tarap garaşdy Türkmenistany haram diktator özü üçin haramlyk ýoluny demokratik edip açaçan görkezdi. Hakyny da halkyny da edip dünýäwi döwletiň sowgutsuz gorkok neslini dowam etmäge güýjlenýär. Türkmenler baglasak bir ýere bili, gurdors, gurzumy, derýaý nili. Teke ýumut gökleň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek ýaşaýmyz diýär. Ine şu günkü bildirişdäki tesirler, inni günü ýalymyzdaky tesirlere geçýär. Karolio bir diktatoryň şahsy kultuny ösdürenler şonu aýryp öz diktaturasyny gurjak bolup eden işleri oňuna bolman. Inni bu diktatory aýryp öz diktaturasyny gurjak bolýarlar. Gaty dogry. Karolio in gynanlarýany şu edýän işlerine şunu düşünmeýän sada käwr watandaşlardan peýdalanýarlar diýär. Halk diýmäli, watandaşlar diýeli. Sebäbi olar halk diýel. Karolio men düşünmek o Anwar Ahmet diýilen zadyň näme ýazanny, şoň üçin men göremok onu, men ýok etdim, aýardym. Alweli senem yalan sözleýän, özüň kim boş gurrun edýän, diňe eli boş adam sizler. Elbette sana bütün dünýä özüň ýaly görünýär. Ýa-da seni öz wyjdanyň gaterwet bynjalyk edýär. Şoň üçin sen özüňi özüň köşeşdirjek bolýan. Diňe men yalançy däle, diňe men satançy däle, diňe men haramzada däle, diňe men nefsewür däle, hemme kişem şeýle diýip psikologik ýagdaýda öz özüňi ynjaltjak bolýan. Alweli geçdi bolsun. Oğlum gelenden ahirim gelsin diye. Allah yolun açık etsin. Karolio. Men sana kimin erkekliğini wagty gelsin görkezler internette de gar. O taýdaky gurrunlar. Ramazan Cuma. Alweli boş gürleýän adamyň sözleri bir ýeriňizde batana meňdeýär. Şol sebäpden bu sahypada tesir ýazýaňyz şeýlemi. Skif Masaget. Döwletaňa bu ýallaky satançylyk eden diktatoryň rejiminden haram ýen we şol sistemadan tamakançylyklary boşa çykypdyr diýip biziň adalet üçin güýçlenjegimizden we özüniň haram arzularynyň başa barmajagyndan bilýär diýende.
Türkmentu sağ bol, ömrüňe bereket agam, sağ bol. Hemmämizi bile ýalkadan Allahan diňe bile. Bir adamyň çaňy çykmaz. Galaksy HTA häzir opozisiýanyň içinden halkyň bagtly durmuşda ýaşamak üçin alada edýän aktivist ýok. Olaň öyle niýetem ýok. Diňe wezipe ýetirse gerkkägi doýmak ýa-da diktaturaň ýoluny açmak, brokda iki towşany urmak halkyň güni bakana. Şoň üçin edýän zatlary heňe gelenok, aýdýan zatlary bolusuz biderek zatlar. Ogalam aýtdym, täzeden gaýtalýan. İki sebäp bolup bilýär. Ya baryp ýatan samdyk nada ýa-da bilgeçinden edýär. Bilgeçinden näme üçin edýär? Özüniň haram bähwitleri üçin edýär. Ýa-da haramlaň bähwitleri üçin zakat boýunça. Başga düşündirşi ýok. Sebäbi bir adam bir gezek ýalňyş bilýär, iki gezek ýalňyş bilýär. Öýdiderli ýagdaýda ýalňyşýan bolsa, absurd zatlar aýdyp, absurd zatlar edýän bolsa, bu bilgeçliň nimek bolýar? Halka garşy bil kastlaýyn nimek bolýar? Hakykat gerek. Assalamu alaykum döwlet watandaşlar. Taza bol, hakykat gerek. Garazowlan hakykat gerek diýe. Arslan Muradow geldi. Arslan hoş geldin. Umyadlarına ýan sağlyk. Türkmentu ýanky aýdyň onu diýen sözleň halkyň kalymyna orun aldy. Sen diýişiň ýaly köpçüliklerin her bir türkmen diýse düzelmek ýa kaçyp gitmek başga ýol ýok rejime. Agdarly diýseler, haçan ol kime bilenok. Agdybirlige bagly. Türkmentu agdybirlik. Agdybirlik diýmek tebigatyň kanuny bilen, Allah Taala gollow bilen garmoniýa bolmaly. Şoň bilen sazlaşyň bolmaly. Şol sazlaşyk bolsa, şoň halk dilinäki ady agdybirlik. Almy dilleki ady tebigatyň kanunlary güýji bilen, Allah Taalaň gudraty bilen garmoniýa bolmaly, sazlaşyň bolmaly. Şonda sen öňüňde hiç bir güýçdür bilen ok. Ve şondan bilýär bolar. Şoň üçin gorkýarlar. Öýtleri nemelerine garşdy. Şoň üçin jan howluny her zat edip görýärler, her ýyl zakat edip görýärler. Ýöne öz etjek bolýan propagandaçyklaryna, provokasiýalaryna ýalňyşyp öz aýagyna özü çolaşýarlar. Karolio, bu Down House diýen diktatoryň bu güjügi näme diýip ýazypdyr? Bir rolliginde diýär. За справедливость. Доброго вечера, Türkmenistanlısı diye. Akşamınız hayırlı olsun Türkmenistanlılar diye. За справедливость. Adalet için. Sadece ol adalet için bir gurrun vardı. Orsçada efir olsa, gepleşik olsa, diskusiya olsa, zat olsa deyip ýöne biziň auditoriýamyz, biziň köpçüligimiz, esasy köpçülik bagry ýanyp duran, ruhy tüsseläp duran watandaşlarymyzyň esasy agramly bölegi türkmen dilini bilýän, türkmençe gepleýän, türkmençe düşünýän watandaşlar. Şoň üçin üns berseňiz, ilki başta käbir toparlar, käbir hereketler orsça alyp bardy işini, ýöne gollow bolman soň türkmençe garşdyryp başladylar. Ýene gollow bolman soň
doğruluğunu türkmençe geçtiler. Şoň üçin bu tarihi zerurlugy hukman gözüňde tutmaly. Şoň üçin za spravedliwet we şoň ýaly Türkmenistanly illeşlerimiz ors dilinde gürleýän, orsça bilýän, türkmençe kan düşünýän bolsa ýazyp zat edip bilmeýän watandaşlarymyz aýyplaşmasyn. Men ors dilim kanalla moderatorluk eder ýaly gramatny bir neme ýagdaýda däl. Şoň üçin başga gramatny orsça gürläp alyp barabiljek biri bar bolsa edip biler. Ýöne men orsça gepleşik etmäni özüme neme göremok. Arzuhan döwlet daga internet, YouTube'a girmek köpman däl. Haýsy ýurtda bolsaňam, haýsy uğurdan tutsaňam deňeşdirmek kyn zat däl. Türkmenistanyň ýagdaýy bilen. Gaty dogry. Karolio, şu kanalyň gerçek watan gahramanlary, ýagny Garajoglan, Hakykat Gerek, Arslan Muradow, Ramazan Juma, Yanardağ we şoňa meňdeş adyn ýazmadyklarymy gaty görmesin diýe. Şolardan başga hiç kim dinleýän senipdir. Kim näme diýipdir? Şol Downhouse'daky şu videony zakat eden adam ýa şo zakatçylaryň şo hojoýynyň gullukçylaryndan biri şey diýip ýatdyr. Olar ýaly bolsa. Men statistikany paýlaşdym. Awgust aýynyň statistikany paýlaşdym. Sentýabr aýynyň statistikany paýlaşar. Göreli. Bize san gerek, gel hil gerek. Men başyndan aýtdym. İslennik ýurtda, islennik uğurda jurnalistika boýunça, islennik adamı çykar, on poturdup bereýin. Şol tesir ýazýan. Bizim bilýär. Kanala çiğşirmegi, tomoşaçyny çiğşirmegi, agzasanyny çiğşirmegi. Näme gerek? Bizim maksadymyz olýar. Çiğşirmek däl bizim maksadymyz hakykat. Sen boş näçe miň, belki onlarça miň boş virtualny nemäňde 5 sany hakyky, 50 sany hakyky watandaş etjegini diýe tarih ýazýar. Senkiler tarih ýazýar. Näme diýe? Wurre Galaxy hetel lepbeýçiler rejim ütgöse adam satyp iýen pamoýundan kesiljek olan aladasy rejimden däl halkam diňe garagarny. Gaty dogry. Yaşar Türkmen это неправда. Näme неправда? Näme barada gürleýän? Näme diýen? Karolio, bizi dinlemeýän bolsa, ine siziň güjükleriniz näme üçin onu roliklaryny bizi görkezýär. Siz biziň kanaldan şu ady agdalan gahramanlardan gorkýaňyz. Şoň üçin ähli güjüklerinize komanda berdiňiz. Gaty dogry. Täsir etmeýän bolsa, hakykat sizi boýunçalyk etmeýän bolsa, halallyk, halkyň haky, adalat, hukuk, arasalyk, halallyk sizi boýunçalyk etmeýän bolsa, näme üçin boýunçalyk bolýaňyz? Kararly ýok, gaty dogry aýtýar. Bar işiniz şu kanal bolsun. Şu kanaly yapylar ýaly edip
öz içimizden bulaşdyrmak niýetiňiz bar. Ol bolmaz sebäbi bu kanalyň hojaýyny ýok. Gaty dogry. Bu kanalyň, bu halkyň kanaly bir giden satançylar diýe. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Näme diýmäge gerek ýok. Güni aýlymlara seretsinler. We seredýärler. Özlerem seredýär. Soň aýdyşym dürlü ýurtlarda Merkezi Aziýa döwletleri bilen baglanyşykly, Türkmenistan bilen baglanyşykly sapaklarda görkezilýär. Strategik institutlarda ulanylýar. Halkara hünärmenler peýdalanýar. Gözüňde tutýar şu halkyň tesbirlerini, halkyň bililikde bir uğru gönügüşini şu göni aýlymda. Sebäbi göni aýlymda hiç tat edip bolanok. Sil nähili gelýär, öz akymna akyp geçip gidýär, edir şolar ýaly. Şoň üçin de men göni aýlymlary özüm gowy görýän. Halk, jylaw halkyň elinde, ygtyýar halkyň elinde. Halk alyp barýar. Gözüňiz körmi? Okan. 5-6 tane adam ýazýarmyşyn. Özleri. Bir adamda 10-15, 20, 30 tane yalan ýasama account profil hasap bar. Şondan her hili bolup ýazýarlar. Aýal adam bolup, erkek adam bolup, her hili rollara girip ýazýarlar. Sebäbi olaň şular ýalaky artistlikden başga nemeleri ýok. Edibilýän, başarýan zatlar, tökmeçilikden. Onun pikir edýärler, bizimkiler hem şolar ýalar. Men 2 tane elim bar. Başga elim ýok. Inha elim. İstesen elimem gallara oturaýyn. Halk ýazýar şu tesbirleri. Garajogluny tanaýan. Garajoglunyň başga hiç birini tanamam. Garajogluny nip tanaýan. Hakika adından bilemok, biljegem bolanmak, geregem de. Men şoň ilgün için jan edýänni, beýlik tesbirçiler bilen bile. Görüp oturna, halk bilen bile, bütün dünýä bilen bile görüp oturna. Näme gerek maňa hakykaty? Maňa niýeti, esasy gerek zat. Gazallan gymmatly niýeti, halallygy, ilgün bähwidi üçin goşýan, ýazýan, ýekaja harpy sözü sözlemek bolly. Türkmen döwlet ölüme Türkmen halkymyz ýeterlik bilim bar. Ukuyup başarjanlyk kanymyzda bar. Ýöne soňky 30 ýylda Türkmenistan halkyna gedemlik, ýalançylyk, görüplik, millet parazlyk beýnimize siňdirdiler. Kıynatakda şeyle bolly. Häzir şu nemede bir kanalyň şol topluluk bildirişler bölümünde bir bildiriş goýupdym. Gaty şo taýda bir täsin sözü bar. Şo sözü dikkatiňize ýetiresim gelýär. Adamzadyň duçar edilen nadanlyk pazygatyna bir düşündiriş. Ýöne Türkmenistanyň watandaşlary bu aýdylanlaryň 10-15 etse has aýylganjyna duçar edildi. Harammaşy we haramda diktatorlyk döwürlerinde. Bir nesil bilimiň jezalandyrylyp, sowwatsuzlygyň bagtyarlyk ýaly görkezilýän düşünjesi bilen kemale gelýär. Bir nesil, bizde bir däl 2-3 nesil şeýle boldy. Olardan soňky dören nesil özüniň sowwatsuzlygyny, ýagny nadan edilenligini bilmän kemale gelýär. Sebäbi olar bilimiň hem aň düşünjäniň nämediginden bihabar edilenler diýär. Inha diktatorlygyň
türkmeni ýetiren ilginç täsiri, iň erbet eden zyany. Ine Ursula Le Guin gynanyrjady. Şoň üçin watandaşlaryň arasynda tökmetlere, ertekilere, provokasiýalara gyzygýanlar ýa maskaraçylyklara ýa nakys düşnükdüji oýunlara, kilçikliklere, kilçermelere üns berýänler bolup biler. Sebäbi bir ene ata, ýagny ene ata hökümet, halkam çagasy, hökümet, ene ata öz çagasyna, halkyna ýeterlik derejede üns bermese, ýe çykmasa, kömek etmese, köçä taşlasa, işsiz, susuz, çöreksiz, iýmissiz çaga nämesin? Çaga ene ata belli bir ýaşda el garama mejbur bolýar. Ne bilen ýaşaşyk kiçik çagaçyklarymyz bar. Hiç sadet bilen ok özleri. Biz etmesek. Halkam şolar ýaly, türkmen halkam şolar ýaly. Şol pursatdan, şol ýagdaýdan bu haramzadalar öz haramçylykları üçin peýdalandylar. Halky şolar ýaly mahrum etdiler. Hemme mümkinçiliklerden, bagytdan, şansdan mahrum etdiler. Diňe zat üçin bir-birini tökmet atýan, bir-birine güýrüpçilik edýän, bir-birine zıyan berýän, bir-biri bilen gemirşýän, söwüşýän, uşak düşök zatlardan başga dünýäde hiç zatdan başa çykmaýan watandaşlar edip goýdular. Köpsini, ýöne hemmeti bu däl. Bir ýalypdyr, revolýusiýa hemişe öz diýipdir çagalaryny ýok edýär. Ýagny revolýusiýa özüni durmuşa geçirenleri ýok edýär, ýok. Olar ýaly. Eger hakykatdanam alahy kada kanunlaryň daşyna çykmasaň, tebigatyň kanunlaryna garşy gelmeseň, hiç zat sana ziyan veren ok. Hemme zat bolmalsa ýaly bolýar. Ýöne sen edýän zatyň absurd bolsa, soň öz günäňi, ay bu revolýusiýa öz çagalaryny ýok edýär diýmek ýalňyş düşünje. Arslan Muradow gazyň satylşy barada dogry ýazypdyr diýär. Gata dogry. Nädir? Boş diýenler özleri boş hakykata seredin 2 ýyldan bäri kän zady ütkedi. Türkmen togaty iňmärki tesirler ýa YouTube, TikTok tehnologiýada ýüzüni açan halky gördiýär. Gaty dogry. Galaxy GTA döwletaga leppeýçilere üns berme olaram. Açko galansın, olar şey dip çağa ekleýär. Aç ölmegine biz bir sebäp bolmaly diýär. Galaxy ömrüňiz uzak bolsun. Çağalary gaýga diýäniň üçin ömrüňiz uzak bolsun. Çağalary aýalmaly. Ahmet Atar, watandaşlar dolar gaty düşýär.
nämeden bolup biler ýa-da bu da oyun oýnaýarlarmy siziň pikiriňiz? Arslan Muradow näçe düşdi dolar diýe. Aýla agşam temadan uzaklaşmaň haýyş diýe. Ahmet Atar. Şuň çarjyda ýürümüş diýdiler diýe. Yaşar Türkmen döwleda men türkmen diline ýazmagym biraz kıyın diýe. Näme üçin kıyın? Öwrenjek bol. Ýani ýok ýalňyşyň dadyň bolup biler, gramatik ýalňyşyň düzeldip men okal. Başardyňdan ýaz, şeýdip praktika etmeli, şeýdip türgenleşmeli, türgenleşmeden bolany. За справедливость diýen tomoshaçymyz Хорошо, Давлет Байхан, всё понимаю, по-туркменски от А до Я, vatandaşlarımıza işlerine üstünlük. Главное всё от сердца было всегда. Rad вам и землякам diye tavjaba ömrüňiz ok bolsun. Hemme da düşünýän türkmençe gowy düşünýänni başyndan soňuna çenni hemme esasy zat diye yürekden şat siziň bilen gün ýaýlymda we vatandaşlar bilen men şoňa begenýän niýet tavjaba za sправедливость ömrüňiz ok bolsun. Karolio, dogonlar bu dollaryň düşmesi wagtlaryň bu bize garşy edilýän diktaturan oýny. Gaty dogry. Gene bir zat ýüze çykdy, olam näme? Belli bir daşarut pasportynyň, zagran pasportynyň belli bir wagtdan soň möhledi dolýandan möhledi 2 ýyl uzaldyrylmy peçat bilen. Şol möhledi häzirki 2 ýyllyk möhledi uzaldylan zagran pasportlar, daşarut pasportlar bilen başga bir ýurda gidip bolany diýdiler. Ine tuzak. Diktatura işlänne käwat, diktatura käwat. Ýa-da diktatura kömek edýänler, maslahat berýänler, käwatçylar ýa-da professional duzugum gurup bilýärler. Karolio, biraz garaşyň beýdip saklap bilmeýär. Oğlum halky güýmemek üçin edilýän näme de oýnyna. Türkmen tu, şu teknologiýanyň kömegi bilen aktivist, biz tesbirçiler, el degmän rahat göreşler, halk güç alýa şu internet bolmasa biz aktivist halk basylyp ýa öldürilip bilerdik. Gorkmalyň, hakykatçy bolalyň, haýyş, edil halkym diýe ömrüňiz ok bolsun. Türkmen tu gaty dogry, ýüreklendirmeli, watandaşlarymyzy ruhuny aldyrmaly. Adalet üçin türkmençäň gowy bilen okmy diýe. Adalet üçin bilýän nipdira. Türkmençä düşünýän niýe? Ýöne ýazamda kıyyn bolýar diýe. Döwletde profilli jemgyýetiň okuda adam şu wagt mundan 3 çykyşyňyzda 60 köpelli tomaşaçylar diye, öňkü çykyşlaryňyzdan 60 adam köpelli tomaşaçy köpelli diye. Yaşar Türkmen, это неправда, Türkmenistanyň gazyny Ukraina satyn almasa krizis geldi diye oýalan. Bu başga bir tema. Her kim öz düşünjesini aýdyp bilýär. Karolio goý olaryň kellesini biziň kanalymyza ýaly daşýasyn diye. Arslan Muradow gaz barada dogry ýazdy diye. Karolio amin diye. Arzuhan içini ýakýan aýagym bulara kim näme diýse diýsin, halk bilýär kimiň dogry, kimiň nä dogrudygyny diye. Ýa men içimi ýakamam. Köp haýyş gelenden soň men şol haýyşa görä halka hyzmat, hakka hyzmat diýip
Oloňam haýyşyny, garaýşyny öz garaýşlarym bilen bile ýetirmeli bolýar. Häzirlikçe. Ýöne täze döwrümizde etamyza geçemizden soň aýdyşmaly. Men girjekkä bu temalara. Türkmen Tow döwletagy esasy halka wyjdan, namys, päliýamanlyk barada çağalar bagyndan başlap uniwersitede çenli beýnimize goýmaly. Gurrunsyz o dünýä akitýan zadyň ýok, insana hormat, adam gymmatlygy edip sapaklarda mejburi bolmaly. Gaty dogry. Gaty dogry. Daşarda edýän hereketlerini de seretmeli. Şoňa da ilki başta gaty berk adamlar bir zady öwreşýänçe şonum berkitmeli. Öwrenşenden soň edil günwatardaky ýaly innik bolup gidýär. Innik bolýança käbir zatlar berk tutmaly. Gaty dogry aýdýan Türkmen Tow ömrüňiz ok bolsun taýjy bol. Skif bu kanalda tesirçilerimiz biz maksada gönüktürülen hak hukuk üçün adalatlı çıkışlarımızın neticelerinin amala aşmagyny ýuwaş, howlukman, absurdsuz herekete geçýäňine satançylar düşünüp gorkýarlar diýe. Gaty dogry. Güýjü duýýarlar da. Güýjü halkyň bileleşýän güýjüni duýýarlar. Ramazan Cuma döwletagy ekin meýdanyna ekilenmekge joganyň iki sanjak Mekke berşýärli. Bu satanlaram berimsiz toprakdan hasyl öndürjek bolýarlar. Gowy misallar berýär. Galaksiyataýa şahlan hüjümi köpelýär. Muň alamaty rejim gitdigiçe çagşaýar. Çagşamagyna adazygan bolsa şu kanalam täsir edýär. Şoň üçin hüjüm edýärler. Mene başga alamat göremok. Dogry, häzir screenshot edip iýeripdir. Şol häki nemede şol hüjüm şol hüjümlerde atlary neme diýär diýip öz hüjümleri başa baran ok bolyn. Ondan şol efirde hüjüm bolýar zat diýär, aslynda hiç zat bolan ok zat diýip. Hawa siziň hüjümleriňiz başa barmaz diýär. Şoň üçin hiç zat bolan ok. Dogry. Başary bilen zat. Başta başarýardyň. Ýöne häzir başary bilen zat. Mundan soň başary bilersiň. Iliň müýji, iliň müýji. Siz ýadyňyzdan çykarýar. Iliň şarpynyň tagamyny ýadyňyzdan çykarpsyňyz. Meslikden, mutgorlukdan, edenetlilikden, haramçylykdan ýadyňyzdan çykarpsyňyz. Iliň şarpynyň gydgynjak täsirini bazmýatlarsyňyz. Galaksiyete doğruların düşmeginiň alamaty serdar tagta çykanyna gowy ekeni diýdirmek. Az wagtlyk muň üçin akyllar bolmak gerek. Ömrüňiz ok bolsun. Galaksiya men şunu nemetdim. Men mejbur şunu ýazyp ýazarýan, men zakaz berýän. Tanama özi ýazyp otur. Samtyklar. Siz belli bir senaryo boýunça hojoýunuňyzyň zakaty boýunça, şoň buyrug boýunça, şoň çadan çydygynyň içinde
tanıt edýän adamlar hiç sade edibilen bol. Pikir edýäňiz Türkmenin kanalynaky gönümmel ýaýlymam siziň hojaýynyňyzyň zakady ýalyr. Ýok, ina her kim öz başda hiç ýyly päsgelçilikde öz garaýşyny beýan edip otur. Yaşar Türkmen İngiliz diline geçýär. Rus İngiliz ýazmak suwçen ýaly. Latin harpyna ýaz. Ýa-da kirillisa ors harpyna, orslan harpyna türkmençe ýaz. Anzat bolýan bolsa. Ýazýanlar bara türkmençe ýöne ors hatyna ýazýarlar. Men okaýan, okap bererim. Arkaýyn. Hemişe hakykaty aýdym, ýitirjek zadyňyz diňe ýalan bolar. Ömrüňiz ok bolsun. Nakal ýaly söz. Skif Masaget döwlet ağa bu kanalla biziň yüzümüzi açmak wajyp däl. Wagty gelen wagty açar. Biz esasy hak hukuk üçin göreşimizi yüreğimizi açmak gerek. Dogrusu şol. Gaty dogry. Türkmen halkymyza ruhsat berseler ýurdu jinayatdan, narkotikatan başga näme äkelseň äkel diýseler, hökümet däl ýöneköy halk güllüdip azyk, senagat, mutun bärsi, akar aryk edýärler. Bolelin ösüp güllüder Türkmenliğe. Gaty dogry. Gaty dogry. Arzuhan, döwlet ağa Türkiýe gelip bilýänmi? Halk bilen ýüzbe-ýüz didarlaşsaň, täsir gowurlarda we öz koalisiýany döretseň. Men Türkiýe gelip bilenmok, sebäbi Türkdäki hemme zady taşlap maşgalamy özümi Türkmenistana deportasiýa edilmeli diýip karar çykandan soň mecburi ýagdaýda Türkiýeden biz gaçmaly bolduk. Çoň üçin häzir Türkiýede bizi ýaly adamlar ansat tereket edip bilenok Türkiýe barmagyny, Türkiýede bolmagyny gaty uly howpa tap edýärler. Sebäbi Ardugan edilseň aýdyşyň ýaly täsir edip biljegini, oýanyp barýan halka uly itergi berip biljegini bilýärler. Men Türkde bolsam, diňe mennäl, men Türkdäki kurs soşlam, işdeşlem, olaň dogan garnaşlary, dürli wezipelerdäki adamlar, men bile işleşen adamlar, öňkü deputatlar, öňkü siýasatçylar, öňkü ministrler, öňkü döwletiň uly wezipelerine işleyen bürokratlar himmeti bilen men sağlaşykly, bileleşip, guramaçylykly gaty uly bir hereket döretip biljegimi bilýärler. Halk bilen şolaň arasynda, Türkmenistanyň watandaşlary bilen şolaň arasynda men köprü bolup biljegimi bilýärler. Çoň üçin men Türkde bolmagymy islemediler. Her hil edip hayvat atyp gördüler, her zat etdiler. Ýöne men boyun eğmedim. Amerikan agenti diýdiler. Näme üçin? Azatlyk radiosynyň uzakdan habarçysy, daşardaky habarçysy. Ştatdan daşary habarçysy. Ýöne şertnamaly Azatlyk radiosu bilen işleşýän bir habarçy. Şonu da şondan gorkdular. Ýönkelen günäde şol. Bu Türkmenistan bilen Türkiýeň arasyny bozmak üçin ýürüýte Amerika tarapyndan pul berilip işledilýän Amerikan agenti. Azatlyk radiosynyň işgäri bolmak üçin. Daşardan gönümmeli işgäri däl. Ana şoň üçin şolar ýaly aýyplama. Oňdaşyndan biziň maşgalamyzyň
aňyrdan gelýän syýasy işler bilen ilteşigi, gatnaşygy aktiw eden işleri bar. Olaram ýadyndan çykaran. Biziň häzir edil Türkiýedäki aktiw köpçülik bilen biziň ýaly adamdan bir ýerde bolmagy, yüzbe-yüz bolmagy arzuhan sen aýdyşyň ýaly. Tuweley turdy. Tsunami ýaly täsir edýän üçin biz hemme zady açyp halkyň öňüne goýýar. Öň nähili finansiklar boldy. Öň nähili zatlar edilli. Göreşiň haýsy tapgyryna, niresinde, haýsy gününe, haýsy ýylyna, haýsy aýyna, haýsy gününe, haýsy sagatyna, haýsy sekundyna kim kimi satdy. Kim nähili hemmesini bilýär. Şoň üçin hakykatyny bilmeýän islenoklar. Halk ýolsuz galsyn, ýoluny uğrunu ýitirsin diýerler. Biz awtobanyň nirdedigini görkezýär. Geçen ýolumuz sebäbi bizim. Şoň üçin hem islenoklar. Ýöne bu wagtlaýça Türkiýede hökümet ýetkeze nesip bolsa, biziň eňin neslimiz, biziň kursdaşlarymyz, biziň gatnaşan, çaýçörek işen adamlarymyz, olaň dogan garnaşlary, zatlary olar syýasatda täsirli döwletde ýere gelseler, burundan durmaýan ştaýda. Türkiýe gelýän. Geçmişde bir ejidem söwüşde özüniň güýji ýetmejek batyra garşy söwüşip niýeti ölmänkä öljegini bilse-de batyr lakamy alyp ölmek düşünjesi bilen ýapyşypdyr diýe. Gaty täsin. Karolio, şu kanalla hiç kimi yüzübeýüz görüp tananok. Gaty dogry. Duygular, ruhlar, maksatlar, ata-babalarymyz bizi birleştirip, sağlaştırıp, gawatlaştırıp, hemmämiz bile burura urup durup otur, taýýarlap turgulnap otur. Diňe atlaryny bilip, bir-birini dogan ýaly görýärler. Yürekde tebigi ýasama däl. Bähbidem ýok, hiç adam ýok. Diňe yürekden. Siz ýaly ýygnak geçirip her kim 3-4 akaunt ýöreden ok gaty dogry. O tam ýoňaňy. Birini maşardam razy. Her kim öz pikirini açyk beýan edip bilýän platforma şu ýer. Bize hiç kim näme ýazmalygymyzy aýdanok. Ine biziň siz bilen tapawdymyz. Gaty dogry. Yaşar Türkmen dogry aýdýan döwletaga Türkiýe gitmek maňa da biraz kıyın garnaşlar çağırýarlar diye. Häzir Türkiýe hopsuz däl Türkmen göreşçiler üçin. Galaksy Arduhan döwletagany göresiň gelse özüň baray. Bize şu oturan ýerem folya. Men bu pikire ikuşsuz şüpheli diye. Arduhan düşündüm ağam diye. Galaksy ömrüňiz ok bolsun. Karolio, men abarja gerek boldum Türkde şu ýeriň polisleriniň türkmenler bilen bolşy gaýdyp gelmerini nidirdi maňa diye. Bä. Häzir nime adada çakalyk ýebereýin eger ýatmadyk bolsa. Ada perede oturan bolsaň men taňa häzir çakalyk ýeberjek.
Döwlet iň agyry halkymyza kasamda prezidente dönüklik etsem ömrüm kül bolsun diýip kasam içirmesi gaty haram zorluk diýär. Dogry. Azat sana Telegram'dan iyi berýän. Çakloy. Eger ýatmadyk bolsaň, seň üçin giç bolmadyk bolsa, iyi berýän, söwünmeler. Öňünden aýdaýyn. İki sagaty geçdi. Tesbirli ýaýlymyz. Mena institutda kasam maýdanymyzda ömrüm gül bolsun diýädim. Bizem şeýle diýädik, ömrüm gül bolsun diýädik. Galaksiyata döwledan her efirde görýär, sen bynjalyk bolmagyň üçin ýa arkaýyn bolun. İkiňize de minnetdarlyk, ýürekdeşligiňiz üçin, hossarlyk üçin Taňry ýalkydyn. Ni ustaýda häli septat diýen wady ýöne 2 sagat boldy. Men sep beresim gelen ok efirden. Azat geldi, Azat alýan. Azat hoş geldin. Alo, salam aleykum. Wa aleykum esselam Azatcan. Sesim barýarmy böyle da? Gelýär. Owelýär Sizin sesiniz gelen okma, hazır durun. Ben nämeni öçüreyim. Sen Gaýtadan gidýär. Daway. Arzuhan ömrüňiz ok bolsun, sag bol. Döwlet agandan hakikaty gurlan. Gyzyl Oğuz. Kaka tarapy Gyzyl Oğuz. Eje tarapy Garaman. Salur Türkmenlerinden bolun. Bir Atatürk'ün aydan sözü var. Bir gün en aydan da edin zatlı. Sesin yanman ya täzeden gerabat. Atatürk bir gün men aydan zatlam, eden zatlam. Alyma, bilime. Indi gelýärmi öyle da sesim? Gowurly, inni gowy. Ters gelse meni de alymy, bilimi saýlaň diýär. Edil şolar ýaly. Şoň üçin siz hakikatyň tarapyndan bolun. Hemmemiz hakikatyň tarapyndan bolun. Azat, hoş geldin. Sesin düzelýär ýaly. Salam aleykum döwlet da. Salam aleykum millet. Nälisiz, gowmy işler, gowmy jan sagmy? Gowy hemme. Azat efire ýaýlyma gatnaşaýyn diýdiň. Söz sende. Seniň leýäs. Bolýar döwlet da. Men şu taýda aýtjak zadym. Ine şu häzirki wagt şu ünüs berip görýän bolsaňyz, ine men size sorag berjek döwlet aga. Ine siz bir maglumata eýe boldyňyz diýeli. Ýöne sizin şu nämeňiz ýok ondan bir näli diýse, ynamyňyz ýok şu habar dogrymy, nä dogryny bileňiz o umumyň. Siz şonu çykyp YouTube'da ýaýradarsynızmy? Yaratmayan. Ýaýratmaýaňyz, indi seredin. Indi seredin de o ýaýradýan adam prosto ahmak ya bir tupoy, bir debil adam ýaýratýar da ine. Şu birinden eşitdimi gepi sırazı ýaýratýar. Emma o adam ýaýratýan adam belki bilgeçeýine diýär. Yok, durun sedin.
O yayra diyen adamam dibil del, tupoy del. Bu tayda näme many berýär bilýäňizmi? Значит, bulara yalan habarı berýärlerden pul töleýärler. Şunu aýt diýip çıkıp YouTube'da aýt diýe. Özü bir del, iki del, üç del, dört del yalan gepler. Kän o sanardan barmak yeten o zada. Men pikirim bu, öz pikirim. Bulara şu ine şu zada çıkıp aýt, ine haram gulu öldü, komada diýip aýt diýip pul. Bolmasa yöne yerden mene primer maňa birisine can edip bir zat diýse de ine palan zat boldu diýse ben şonu sırazı ılgap çıkıp YouTube'a aýdam o. Ta şonun anygyna ýetýänçe. Ha bu taýda näme bu taýda problema? Значит, tölen ýaşolara şunu gürle diýip ine Azatlyk radio näle? Şolara tölen ýa dogry dälmi? Gürlemeli zaday, gürlemeli däl zadam şolar buyruk berýär, dogry dälmi? Ine indi görün. Näme üçin imenni ine şu adamlara gürledilýär? Näme üçin beýlekilere gürleden oklar? Şu size bir hili, bir aynıksı görünen okmu şu zatlar? Belli ol. Doğru da dedi o. Indi seredin. Indi men şu zatları beyleki nämelerden sorap görýän da ine bu oğlanlardan da o Cuma Sapar dedi, eyleki biri beyleki. Olar nämeden ok, düşünen ok şu zatlara. Men aýdýan o şu zatlara bir näme edip görün, ünüs berin şu zatlara. Yok diye her hili näme boluşy mümkin diye. Men aýtdym her hili zat boluşy mümkin. Yok oňaly zat. Ağacın başı şamal bolmasa gımıldamaz. Bu taýda başka hili oyunlar, nämeler var da. Sonra mine şu nämeler bilen gürleşýände şu aktivist sumaklar bilen haýsyna seretseňiz gepin häme bilýäňizmi? Men diye halky toplajak diye. Haýsyny dinleseňiz şo gep hemmesinde de. Men diye täze kanal açdym diye halky toplamak üçin diye. Indi men aýdýanda sorag berýän. Sen beýleden çykýan halky toplajak diýip beýlekiniň garşysyna gidýän. Odam çıkýadany meni halky toplajak diýip saňa garşy gidýadany münüsini çek öyle. Prosto bu men aýdýan bu politika däl bu zatlar. Bu bizim çıkıp gürleýänimiz bu zatlar prosto bir musor, tufta zat da ine döwlet aga. Ine bir beýleki döwletleriň nämesine seredin şu opozisiýasyna seredin näýli. Olar o gur ýere çıkıp gürlän ok nämeden ok olar näýli iş edýär? Şu diktatorunun şonun nämesini köleýärler, şonun näýli günäsi bar, näýli jenaýat iş etdi, şolary açmak üçin, näme etmek üçin şoňa hereket edýär. O bizinki ýaly, o narkoman, o debil o, ýene kim näme diýen o. Hakyky arassa çisti gürleýärler. A bolýa bize sowat ýok bizde, o akyl paýhasam ýok bizde. Ağzımıza näme gelýär çıkıp gürleýär şunu. Beýleki men opozisiýa diýen adamlar, şu sumaklar, olar bizden beter. Ine menden beter olar da o. Bir zadyň anygyna ýetmän durup onu çıkan gürläp näme edip halky oýnap ýörler döwlet aga. Tamam başka hiç zat ýok bu taýda. Halkyň bähbide umuman ýok. Hiç gili. Men indi bilýäňizmi döwlet aga? Çıkıp gürlejegem däl bulara. Toğuna tak diyecek delmen bularım. Adam işte çıkıp gürlep nämedi ucu yaman ağda kalıbı näme gerek? Men näme diyecek? Göttüňiz başyňyzdan artsın diyecek ki tamam. İngoğuz şodu öyle da. Ne şu fark edin men şu taýda da ne şu Hanamov'u alalı da ne şu yaşlılar ünüs verin. Hiç kime gürlen ok ya sen palan ya sen kulan diyen ok o beylekiler yalı. Ünüs berýän bolsaňyz. Şodam hökmetde işledi doğru değil mi? O halmır adam işledi,
o iklim ufam işledi. O düyeçine bilem o. O Murat Kurbanov işlemedi doğru gel. O näme işledi kim o? Kakamrat deydi. Dahlı yok. Yöne şuların nämesine gürleş usuluna seyretseniz indi hazır näme şu belki o nämeler çıkıp başladı. Şu YouTube'a çıkıp diktatör sistemini kritikava etsen Avrupa'dan näme berýänçiler. Gül kim gelýärdi öyle de var. Şu iki ağız YouTube'da çıkıp gürleseniz şu haram gulunun karşısına size näme berýänmiş. Palütü 5 özem Avrupa'dan. Men adyan o samsıklar. Bir gözünüzü açın ullakan edip. Palütü 5 haçan berilýär. Haçan konkretni adamda asnavanya bolsa şu zada. O çıkıp samıranın üçün berilen o zat. Her kim eden berilen o. Eğer berilen olsa yine Suriye'da uruş oldu. Doğru değil mi? Hazır şoların Suriye'nin köpüsü şu 90% Türkiye'de. Galan yine ulu vezipeli yine doktor, profesör nämeleri Germanya'ya geçtiler. Ne için? O Avrupa'da o gerek değil, o soğuksuz näme, o entep yören köçede adam gerek değil. Olaram şu başta şu doktorlarını, profesörlerini tartıp aldı özüne. Bu beşe berýän deyip. Böyle ki o prastoy halkı almadı. Потому что gereği yok. Şimdi siz şu taydan bir manı çıkarın bir zatlara da. Berilen ok. Timboli Türkmenlere hiç vaktan berilen ok. Haçan konkret asnavanya olsa yine Cuma saparın kiyalı asnavanyanızlar olsa berilya. Пожалуйста. Может yine bu nämeden berilişi mümkün o. Dur soktan. Cuma saparın nämet var? Näme esasy var? Berler. Esası kän otayda şu mitinglarda esası onun esası şu mitinglarda näme edip şu karakol diýämi näme diýär şu polisine düşüp näme edip saklanıp otayda. Nu 100% diňe yeterlik däl. Ol seýasy gaçywatal üçin o yeterlikde. Yo yeterlik değil. Nu şonda adamda çem beylekilere deňeştirsek şu yer bilen asmança tapawdy bar diyecek kolyanda. O nämenin o goş protest däl. Ol protest değil. Nu şonda adamda giren ok. Men şoň üçin hem özüni aýdýanda ine çykýarlar mitinga näme diýerler? Ay yolu aç diýerler. Bolýa yolu açtı. Sen baracak mı? 100% baran ok. Menem baram ok. Потому что samsık adam yok. Öz acalını näme edip şotaya. Gurangul'un eline canlı hiç kim tapşırası gelen ok. Şonun üçün baranız oklar. Ya adam näme? Çörek sorayalar. Bolýa çörek soradınız miting gurnap. 2 sanydan her kaysınıza çörek verdi. Tamam mı? Şu bir konkretni bir näme gerek. De öyle de. Yolu aç diýerler. Yine yolu açtı diýerler. Şo boldu mu? Bitti mi şo bilen? Ya bolmasa adam pasport yok, o yok. Yine hazır näme edip ýör şo pasportun wagtlaryny uzaldyp ýör hazır. Ne tamam mı şo bilen? Yine derdiniz bitti mi pasport bilen, çörek bilen, yol açılması bilen derdiniz bitdiýämi? Şonun üçün bir zada bir pikirlenin, oylanyň, soň edin de o. Konkretni bir zada yapışın da o nirdeki meliç zada haram guli, maram guli, yine kim näme bu zatların angrısında kim var? Ne şu eşekçiyalı adamlar vardı öyle de. Потому что şular näme diýär? Потому что şuların edýän priomu bu. Потому что eşekçi diýdi o Mekke deydi Fransa'daki, потому что ondan başka hili olarda siyasat yok. Siyasat edýän adam beýle demeden o. Siyasat edýän adam vapşe o başka hili. O bizde näle yine men halkın düşünjesini aýdaýyn. Yine şu seret tomaşa edýänleriň düşünjesini aýdaýyn. Kim eger
Ey haram guli, sen yine kimdeme, sen diktatör, o bu indi ben bu tayda sökmeyin de. Ne son yalı diyse, ha, значит bu haram gula karşı deyip fikir ediyor. Yine neyle? Eğer sökmen, nametmen, akıllı bir nameli gürlese de, politikadan gürlese, ey boş adam o. O boş baklaşka o. Yine fikri şeyle. Ha, sökse значит güreş ya yine o mujik diye yine düğeci ağamız diye yine güreş ya diye liderimiz düğeci ağamız diye yine o bir lider sözün manısı ne mi aslı? Lider şu İngiliz sözü doğru değil mi? Lider değil. Lider demek halkın yüzü demek. Halkın önünde yürüyen adam demek. O izda değil, ekranın önünde oturan adam değil. Şonun Ama üçün o bir zadı aydın. başta sözüm ölüm. Townhouse'un soňky dürlü portretler bilen, suratlar bilen goýan nemesini gördün mü videosunu? Gördüm. Ha. Sen näme pikirde? O provokasiya da öyle da. Prosto provokasiya. Yine yadınızda bolsa onların şu yenem şunyalı suratlar koydanı şunun kaysi birini prezident saylayacaksınız deyip näme edip koydu. Bularınki näme bilýäňiz mi? Halkın pikirini alıp şoňa karşı näme uyuşturmak, provokasiya uyuşturmak. Şu taýda göre haýsy kim köp ses alýa şu taýda. İson şonun nämesine düşüp başlayalar. Yöne aramızda bar adamlar yine şu Danhausa bilýäňiz mi? Audio sapşenyalar uzadya. Yine menin audio sapşenyalarım ne edip ona bar ya. Ben şoza da düşünem o. Yine men saydayın da öyle de var. Şu göreşenler var ya emmesi. Aktivist sumak olsun, lider sumak olsun şuların emmesinin içinde hakiki göreşeni 100%'dan şonun 2%'ı öyle de var. Galanı birbirini satıp, birbirini aldap, pul alıp näme edip ýören adamlar. Şu. O yadınızda bolsa men size bir çeki verendim. O bir topar. Şu nämeni Karoçuğun bir näme TikTok'ta bir gözüm düştü de bir oğlan gürle otir karoçu odam näme şu bir yerde bir kesel çağa var eken şoňa pul toplamak gereken karoçu şu sesini sıraz tanıdım da men girjek bolýan da şu efire meni alan oklarda bolmasa gönü yüzüne diyecektim de şuların. Yöne soňaly adamlarken aldap pul alıp yine ona pul toplayaz, yurda iyi beriyaz. Şonun üçün ben açazadım, havardar olun. Kim pul toplaya diýse, goşulmaňam, bütçü goşulmaň, tamam. Bu daundan hausun probleması bu provokasiya uyuşturmak. Yine şu göreyen olsanız, şu ünüs verseniz, Halmurat bilen Iklimufa degen ok, Onyalı degen ok. Diňe şu degeni u beylekiler. Başga Şu da ikisi demeýän o adamlar bar, yaşlılar. diňe olar däl. Bar odan bar. Men bu taýda aýtmaýyn da öyle de. Azat, Karaca oğlan senden soraýa. Cuma tapar opozisiýonерmi Azat diýip soraýa. Yok. Yo bir opozisiýa diýen zadyň manysyna düşüneli de biz. Öyle de var. Opozisiýa näme bu diýmek? Opozisiýa diýmek ine şu ýurdun baş tutanyň alternatifi diýmek. Ine bardy geldi ine şu hazırki ine şu opozisiýonerler var ha. Opozisiýonerler Karaca oğlanın aýdyşýaly. Ne şolar utsağa näme etse şonun yerine geçip yurdun içinde şu yurdun hakimiyetini yöneten adam da yine gelecek ki prezident diyelim. Yine şeyle öyle. Yöne onyalı, Cuma Sapar'da onyalı ukup yok. Cuma Sapar demeli o böyle ki o ben opozisyoner, ben lider diyenlere seyredin.
Çağadan beter olar. Mene soran şoların napirmer, yekece birin adam ınanam oğam, vapşe ınamdan kaçtı. Vapşe buların biliyorsunuz mu da öyle de var. Musırı çıktı vapşe son kuvaklarda. O birisi beyleden çıkıyadanı men psikologiyakını okayan, ne medyan o kim o? Murat Razakov mu ne menzu? Çıkıyadan son akıl ne medip başlaya, satıp başlaya. Men yenen bir geze gaydan öyle de var. Önem kanalınızda ayttım. Yenen bir geze gaytacak. Yollar açılıyor. Yollar açılıyor da öyle de var. Ne şu aktivist sumaklarınız var ya. Bağırsam yığlap YouTube'a çıkıyorlar. Ağlap. Arkadağımız bizi bağışla. Arkadağımız biz günahı iş ettik. Bağışla bizi. Biz yaman adamların getine gittik. Yanlıştık deyip ağlayanız. Şonun için öňünden imsim yok olup gidin tamam. Siravno yok bolun bolman indi tapağı yok. Ne şu sizin inanyan adamınızlar var ya eşekçi deydi, beleki deydi. Satacak sizi yine şu adamlar. Ucu sattılar hem de. Karın seyredip durun da öyle daha. Yekeden indi Türkiye'nin hükümeti bular dartıp başlaya. Nämege? Dip orada. Bağrısına. Şonu yadınızdan çıkarman. Ya bu Gorkızdı değil. Bu bolcak zatlar bu. O haramgulu, o tupoy ahmak değil o. O şu oğlunu koyacak koylara şu vezipe. Doğru değil mi? Sonun için ara salap veriş gerek. Silere oğlu deyen ok. Onun özüne medyadan işten ayrılıyor. Şu. O siz hazırki şu liderleriniz son göreli size neyli kömek eder. Size kömek edecek ne şu yeni adam şu hukuk koruyucular, nemeler, kuramalar, şolar kömek eder. Olar andacı edip bilen ok. Patamıştı bu tayda milyar biznes oynayan. Bu milyar biznesin yanında münsanı, 2000 sanı can hiç zat. Şuna düşünün. Moz bir kere diyendirler bu gorkuz ya bunun özü gorktu deyip de. Yine öğün name bilen gülleştim şu Farhat diyen var ya göt veren. Karoçu can ettiler. Karoçu gülleştik. Böyle dilimden sıktı. Son bana name edip başladı da şu Devlet Baykan bilen diye çemen öğre diye nem için sögen yok diye galanla sökken diye. Böyle diyen ben sana düşündüreyim dedim. Men tanaya mı soradın mı? Yo ben o zatlara aydı oturmadım. Ben kort edip keltecik edip düşündürdüm. Ben ayttım belek senin apazitça sumakların dedim. Şoların yanlışını sanasak dedim. Yalan gürleyenlerini, aldayanlarını sanasak dedim. Paşti günde çıkıp halka yalan gürleye. Aldayan, naglı aldayan men ayttım da. Ben ayttım hatabı dedim, bir sanı dedim. Şu aldan yerini şu ikisinin göreyezin dedim. Gönü YouTube'a çıkıp dedim, sögeyin dedim. Beylekilere söğüşüm yağlı dedim. Göreyezin dedim. Pajalosta dedim. Hatta bu yekece videosunu dedim. Hiç zar diyen o. Son ben ayttım indi sana dedim. Indi sana o çıktı ettim ben ayttım. Şu neme farkada. Sen dedim şu tayağı yiyen vaktin dedim neme dedin şu tayda gapırgam dövdüler onu ettiler bu o neme de içinde uruptırlar konsulluğun içinde konsulluğun işgalleri uruptırlar. Şimdi men ayttım şu seni urdular balnitsa bardın dedim hanı doktordan berilen spravka. Görüyoruz dedim ben sana inanayım dedim. Neme diyebileniz mi? Neme sen prokuror mu dedim. Men ayttım ben prokuror değil dedim. Patamıştı dedim o sana berilen spravka dedim. Senin peydana değil. Şu için hem görezip bilen o. İyi ben ayttım seni hiç hile o konsulluğun içinde uran oklar. Hatta şu bana seyredin de öyle de var. On yalı iş etme için de yine
napremer men konsulluğun işgari diyeyin de o. Birisini alıp girip otayda urup depkilep bir adam diyen konçunlu bolmalı. Onyalı iş etmek için. Men ya o haramdağın tarağını alıp aydam ok. Prosto men biliyorsunuz benim islegimden mi? O düşmanım neyle bolsun tapağı yok. Haram bolsun, başka olsun, yona erkek yağlı göreş gerek. On yağlı o bir avrayla edip ne edip halka aldap. Bu ne gereği var? Senin hem daşı şu düşman sıylasın seni. O sen eğer gancıklık edip bir avayçılık etsen sen düşman sıylaya mı? Kanešini sıylama. Yine şu bir nakıl var bilyen bolsanız. Gorkağın kılıcından diye Batır'ın bakışı güçlüdür diye. Yine. Kırıç şun yalı zatlarda öyle de. Hazır ucu vapşe bir musur bol gitti var zatlarda. Nem için diyseniz bir belli bir baş yok biliyorsunuz mu? O çıkyalar o biz lider nemi onlardan o vapşe o olar o hammamın içindeki yüz görülen ayna var ya sonun önünde lider olar tamam. Yöne bize biliyorsunuz bir hakiki politik gerek hakiki. O Çingiz Han'ın bir ajan gepi var. Yerin yüzünde diye en güçlü diye eskerler diye Türkmenler diye. Yöne diye, onların diye, başında diye, baş olmasa diye, yerin yüzünde diye, olar diye, in name etet, korkak eskerlerdir diye. Ne? Eğer baş tutan olsa diye, şolar da talkovu diye, şolar diye, arkasına seyreden o, dine öne gidiyor, yen yer. Yöne bizde yok hazır, öyle de, çıkan yok da, o. Çıkmazam patamıştı ne için? Потому что bu musura koşulan oğlan. Yine seyredin de o halkı diye ayağa kaldır yaz diye de ben yine cuma saparadan sonra verdim. Ben attım mitinge çağıran ne mi talk men attım. Ne mi peydas çörek sorayanız çıkıp ya yol aç diyeniz peydası inlemediysem halk diye görüp diye göz açılıyor korkudan çıkıyor diye. Ben adyan o cuma sapar beyle edilen o. Onu sen eğer halkı korkudan çıkaracak olsan günde şu YouTube'da hani propaganda geçiriş gerek. Şunu ne ediş gerek. Halkın anını yuvuş gerek. O hükman şu birini çıkarıp YouTube'da gülletmek değil. O ne pravilni işine de öyle de. Ne birini çıkarıp YouTube'da gülletmek ne pravilni iş şu. Halkı tayar etmeli şey de yine bir gepleşik geçirip ne edip yine siz şu SMS'lerde yine yazıyorlar ya comment. Yine şun yalı gürleşip fikir alışıp ne edip yine an östürüş gerek. Halk tayarlaş gerek. Bizde ne? Bizde başka hile düşünüyorlar. Halkı tayarlamak gerek deyip YouTube'a çıkarıyorlar sırası. Çıkma desem çıkmayacak olsa da davay çık. Hemen biliyorsunuz mu? Köpisinin namesi şu rating götürmek. Yine YouTube kanalında namede. Yine bana köpsü can etti deyince ben adını aytmayın. Öyle de var. Yine şu aktivist sumakların köpsü. Başta emmesi diyeni alıp. Davay gel kanalımızda çıkış edeli, name edeli, o edeli, bu edeli. Ben ayttım yok dedim. Eğer çıkış etsem dedim. Ya yine Animasyon çemenli tayarlap ber. öğren kanalında ya Ha. Ya Çemen Öğren kanalında dedim ya bulmasa yine Devlet Baykan'ın Türkmen'in kanalında çıkacak dedim. Yok. Ben ayttım eğer çıkacak olsam dedim yine özüm dedem kanal var dedim. Bana neme gerek dedim. Bu lişni razo çıkıp birinin anını bulaştırıp kime peydası var? Ona barot haramgula peydası var şu zatların. Yine şu bizim şu uruşyanlarımız yine TikTok'u görüyorsunuz mu? Bir bilen
pişik küçük yağlı bilýäňiz mi? O bir gün näme çıkışını gördüm. Şu Dursultan diýdi, Goştkan diýdi, bir sany şu hökümetiň tarawyna alýan ayal çıktı da hemmesini şu taýda döwlet öçürüp taşladı. Barsyny. Hemmesini öçtüler wapşe. Ine näle diye. Şu halkın şu diktatörün işi halkın arasına agzalalyk salmak, näme etmek. Bilen Bular şoňa düşünüp ýetişen o. bilmeýäniň arasyndaky tapawut aýdanyň. Wo şoňa düşünen İş oklar bilen döwlede. Nämemiz çıkıp spor etmeli, şo bilen dartışmaly, çekeleşmeli. Ine şu hökümet tarapyndan şu tarawyny alıp çıkış edýänler bar, şolaryň nämesine girjek bolýan efirinde meni alan oklar. Atamışdy bilýän näme diýjegimi. Men eger o gep aýtsam, men bu taýda aýtmaýyn. Ben şolaryň kanalynda çıkış edip aýtsam, olar soň bilýäňizmi, kanalyny hem udaly edip wapşe umuman çıkmaz ýaly bolýarlar YouTube'a. Ya men o ketdeli aýtdym däl bu zat. Olara bir sany jogap. Men bu taýda aýtjak däl o jogaby. Hemmäňiz gowy bilýänsiz eger näme edýän bolsaňyz. Ine şo jogap berýän, şo kanal panalyny udaly edip ýitip gidýär o adamlar. Hatta şatlygam ýitip gidýär. Oň ýaly jogap beren oklar bizde. Atamışdy gorkýarlar döwlede. Şu taýda bir zat aýdan döwlede. Bu ýola düşdüňizmi? O tapawy diýär, ýüzüňiz ýapykmy, açykmy? Sögdüňmi, sögen okmy? Spisikde hemmäňiz tapawy diýär onuň. Şonuň üçin agzy bir boluşyňyz gerek. O TikTok'a çıkyp o bir-biriň bilen tartyşyp wagt geçirmeň, onuň nämesi ýok. Tolky ýok o zatdan. Bugün ertir ýol açylýar. Soň düşünersiňiz şu wagt. No giç bolýarsyň. Hiç adamy edip bilmersiňiz. Men näme sebäpden aýdýan bu zatlarda öyle de. Ne beýleki daşar ýurtlaryň nämesini görýän da, olaryň hereketlerini görýän, deňeşdirip görýän da bu, naprimер. Ine Belarusiýany alaly. Ine şolaram etdi, näme etdi, hiç zat bolmady. Dogry dälmi? Şu 200 miňlep adam çykdy şu taýda mitinga, näme etdi? Ýöne şonda adam bolmady. Näme üçin bolmady? Şonuň çözgütini tapyş gerek. Meniň şo düşünüşüm, olarda bir çel ýokdy, çel. Hemem olaryň ham opozisiýasy bir-birine bir bizinki ýaly däl, näili bolsadam, ýöne bir-birine garşytdy şolaryňka. Bizinki bilýäňizmi, o garşy aňyrda dursun, garşylyk. Garşylyga aňyrda dursun. Bir eline avtomat berseňiz bilýäňizmi, Haramguldan öňde şo garşyndakyny atýar. Ine şeýle bizinki. Ine şo aktivistlerini tutup şo taýda nämede, şo Belarusiýanyň özünde näile etdiler. Hemem şo miting kurnap, o bir çel ýok bilýäňizmi, o miting kurnadyk diýip o köçe çıkıp ýöräniň tolky ýok. Bir maksat boluş gerek. Bir zady şu Haramgulny gurşap alyş gerek. Ine bir näme bolýar bilýäňizmi? Ine Lenin näile etýär şo nämeni? İlki bilen şo telegraf diýdi, o vokzal diýdi, şoň ýaly zatlary basyp alýar birinji oçurt. Ne soň näme edýär? Belaruslarda näle boldy? İşçi günleri işleýärler, subota waskrseni miting etýärler. Gul adam iş günü işleýär, subota waskrseni boş günü mitinga çykýar. Nabarot, işçi günleri çıkış gerek. Yine eger şu sistemaň nämesine bir ziyan berjek bolsaň da, yine bir işçi günler hemme çyksa, şonuň zavod, fabrika durýar, näme diýär. Hemem ondan başgadan şu näme häzir şu biziň şu lider sumaklar çıkıp boş gürleýär, o narkoman, dalbaýop ya baýdak almaşdyrdyk, karta çizdik, o nämeleriň o
Selçukların simvolunu koyup nämede birisi Erto olur, birisi Çarto olur. Yine kim nämeler Skaska Aydan'dan göre şu Haramgul'un şu yegenleri var, nämeleri var. Şoların daşarıyutta villaları var, nämeleri var. Şonu polnu üstünü açıp bilýäňiz mi? Şonu da kazat ediş gerek. Yine şu halkın pulunu yine şu öz bähbidine ulandılar, nämetdiler deyip yine cenayata layık şonun da kazat ediş gerek. Yine şonda urgu bolýa bu sistema. O Türkiye'de o çıkıp eline plakadı südürüp çıkıp o haramda gün bol yol aç. O hiç zadı o. Prosto musuru. Böyle bir 10 bin adam çıksa bir zat bolsun diyelim. O 4, 5, 30 tane adam bile näme bolsun öyle da. Şutada skif masaget senden soraya ada soru mitinge tayyar bollu diyeli. Mesela 100 adam wagt geçip köpelsek 1000 adam diyeli. Türkmenistanlaryň korkudan oýanlar olmaý. 1000 adam, 2000 adam. Ya başka nähili hereket etmeli? Nähili hereket etmeli? Şutada bir zat aýdan şu oğlanın sorağına cevap bereyim de. Yine ilki bilen de o. Yine korkudan çıkmak için mitinga çıkıp adam korkudan ayrılmaya birinci uçut. Adam ilkinci özünün kellesinde näme geçirişi gerek. Revolütsiya geçirişi gerek. Naprimер yine sizin şu lider sumaklarınız var. Her hili yalan güllep näme edip yine şu Fransa'daki şu yine oğlanlarımız listovka yapıştırdı, basıldı, näme etti deyip yurdun içinde. Çıktı deydi son doğru değil mi? Yine pul topladılar şu daşar yurttan advokat tutuvertip çıkardık deydiler. Yine men şo bilen çıkış ettim şo Murat Kurbanov bilen. Yine şo zatlara cevap berip bilmedi şo. Näme şo ettin püttün gepler edi. Bu çıkardı yine o bu hiç gili näme yok. Siz özünüz yurdun içinde yaşadınız. Şo zatlara inanýaňyz mı? Şo taýda şo listovka yapıştırıp görün. Yapıştırıp elem düşüp görün. Son görersiniz oyunu. O taýda näli prosto ssenariýa o bilýäňizmi şo. Şo bir listovkany alýa, bu taýda devala yapıştyr ýa-da 10 sekund video düşürýär, goparyp alyp baryp başga devalda yapıştırıp ýene 10 sekund video düşürüp goparyp alýar. O listovka yapıştıran däl o. Prosto o listovka yapıştırdım deyip ada almak bolýar. Hemem şo Düşemov, yine Murat Düşemov, naprimер. Yine şu tomaşaçılara soran var. Siz inanýaňyz mı şo zada? Şo Düşemov basıldı, o bu diyen zada. Mene naprimер inanam o. Umuman. Kellemi çapsalaram inanam o zada. Ha böyle ki aktivist sumaklara seredin de öyle da. Näme diye? Ay yine bizim Düşemov'uz kahraman yine kim näme yine şunya hiç kim diye şu Türkmenistan'da o işleri etmedi diye yine kahraman Düşemov etti diye. O kelläňizi işledin. Düşemov proyekt чтобы sizin yine gelecekteki şu hareket edecek bolýan şoňa ukuyply adamları yok etmek üçin size ona patpisatsa ettiňiz, hemmeňiz hem ettiňiz. Yine basıldı, näme etdi 15 sutka diýerler, näme diýerler şu näme bara şu jurnalist şu çıkıp näme diýdi? Yine basılıptır diýdi, yine sudun kararını diye bermendirler diye. Akay bolýa sudun kararını bermendirler. Adamlarına gayret et. Yo azacak delindi jurnalist dedim tamam. Şonun nämesini sudun kararını bermen olsalar sen nereden habarın var işte onun basıldı. Haysı statya bilen basıldı. Neçe yıl basıldı. Nereden bilýän? Yok. Elinde näme sudun kararı yokmuş. Bermendirler hiç kime tamam. Döle daha spektakl prosto bilýäňizmi bu zatlar?
Bizim halkı koyun diyeler. Yüzüne tükürüp oturlar. Biliyorsunuz mu şunu? Halkam Ne cevabını için veriyor. yüzüne tükürler? Halk cevabını veriyor. Adat Ustay'da bir tezgir var. Halk beryandır da öyle de var. Aydın. Karol Leo, Türkiye'de milyon adam cemlensin peydası yok. Yurtda Türkmenistan'da müň adam cemlensin saklaman bilmeýäňiz. Şol müň adamy. Şo müň adam maksadyna ýetdi. Sen näme pikirde? Sen aýtsaň men öz pikirimi aýtjak. Doğru aydı otur. O yurdun daşında da öyle de o bizim yurt değil o. Biliyorsunuz mu? Hiç hilesiz lişni hareket edip bileniz o. O yurdun kanunu bilen bizimki doğru gelen o. Ondan başka da yine şu mün adamın ne şu yola düştün mü yurdun içinde? Yurdun içinde şu yola düşen mi? Ona konkretni canından doyan adamlar gerek. Patamıştı onun sonu belli zaten. Şimdi ben bu tayda YouTube'da aytmayın da bu zatları. Son problema böyle. Şunun için düşünensinizler de. Näme iş etişkili. Inni men öz pikirimi aýdaýyn. Şu meselede. Karol Leo. Müň adam däl. 10 müň adam bolsun. 50 müň adam bolsun. Hatta şeýle orada göreňe getir. Halkyň hemme zat degnasyna degdi. Bütün vilayatlarda halk vilayat häkimliklerini basyp aldy. Aşgabatda da diýeli köpçülük şol real etdi we haramda tohum bilen haramdan töweregindäki şu diktatorlukdan neme diýen adamlar vertolyoda uçara, dik uçara, beýle uçara minni gaçdy gitdi. Bolly. Halk diktatora gaçyrdy. Näme ütgeýär? Näme düzelýär? Karol Leo. Şunu maňa düşündir. Soň men yzyny saňa aýtjak. Şutaýyn sen maňa düşündir. Şu halkyň ayaklanmagy mesele çözenok ýöne şunu siz nähili gözeňe getirýäňiz? 1 milyon adam Türkmenistanda 1 milyon adam ayaklandy, ayağa kaldy. Diktator haram tohumy, yallaklary, zatlary hemme de gaçyp gitdi Türkmenistandan. Düzelýärmi Türkmenistan şuňa bilen? Karol Leo, maňa bir ýatsana. Onuň men bu zatlaryň nähili bolmalygyny men özüm öz pikirime görä aýdaýyn. Tejribelerimize görä. Geçmişdäki tejribelerimize görä. Karol Leo, şo müň adam galsa beýleki adamlaram oturmaýar. Ýöne müň adam galsa beýleki wilayatdakylaram galýa soň saklaban bilmeýärler. Bolly, galy hemmesi tekillediler. Ýykany imran etdiler, taladylar. Iskalatlaram taladylar. Her kim elinden geldiğinden uny, iýmiti, dada aldylar, gitdiler, taladylar. Gaçdy diktator. Bütün rejimdäki adamlar gaçdy. Hawa düzelýärmi? Düzelmeýär. Ýöne hawa Karol Leo düzelmeýär. Ýöne aýt. Karazowlan Türkmen. Kemem de öyle daha. Burman. Ya aydı verin. Karazowlan Türkmen ýüreginde halkyň bähbidi bolan islenlik raýata gahramançylyk keseli ýokuşmaz. Sebäbi onu halka onuň ýagty geljegine bolan hakyky türkmeniň immuniteti bardyr. Bu gan bilen genlidir diýe ömrüňizde bolsun. Häzir garaş. Karol Leo tutuş hökümeti aýyrmasaň tutuş hökümet çüýren dizdi. Men
Onuň bilen alalaşýan. Ni Karolio senden düşündürüş gelmedi, şoň üçin men kän wagt ýitirmen bir zat aýtjak saňa. Karajoglum, halk ýykan soň ulu baýdan aşagyna baryp Allahdan täze arkada dile dua eder. Ine real hakikat. Karolio, halk bir diktator aýryp bilse soňky geleni aýyrmak problema däl agam. Ýalňyşa. Diktatorski rejim pul bilen satyn alýar diýe. Hakikat gerek. Gaty dogry. Inni etaty mesele geleli. Azat ýanglanma ýaly ýapýan sesiňi. Bir zat goşak bolsaň işaret et. Inni etaty mesele geleli. Halky ayağa kaldırmak. Halkın ayağa kalmagy. Hemme administrativ dolanurluşuk merkezlerini, jaýlaryny basyp almagy. Diktatorlygyň haramdagy, haram tohumuny diktatorlykdan bähwit gözleýänler. Şondan gazanç etýänler baryny gaçyrdylar, ýok etdiler. Hökümeti ýykdylar. Şoň bilen düzelýärmi ýagdaý? Düzelenok. Şoň üçin siz her bir sanda bir misal getirjek bolýan her kimin düşünüp bilmegi üçin düşünür ýaly. Ine häzir bir adamyň bir yaradylşy var şeýlemi? Biz nahary ağzymyz bilen ýýäs. Bu biziň tebigatymyz. Ağız bilen ýemesen bolanyk. Şeýlemi? Elimiz bilen ağzymyza berip, elimiziň kömegi bilen biz nahar ýýäs. Aýagymyz bilen ýemiz owa. Şeýlemi? Bir işin bolmalysy bar, bolmalysy ýaly etmeli bir işi. Miting, protest belli bir taýýarlygyň iň soňky tapgyry. Şoňa çen taýýarlyk görmeli. Halky taýýarlamaly, halky taýýarlamazdan taýym halky taýýarlaýar. Şol wagtyň özünde de halkara köpçülik taýýarlaýar. Halkara köpçüligiň öňüne goýýan planlaryny, proýektlerini seredin. Inha diktatorlyk näme üçin ýok edilmeli, aýrylmaly. Diktatorlyk näme üçin ýok edilmeli? Hemmesini gowy düşünýär. Alternatiwym diýen inha biziň etjek zatlarymyzdan şu diýip görkezýän hemme zatlary. Sen intek rejimi ýykmankan öz hökümetini gurmaly. Gaýwany hökümetini gurup, hökümet programmany hemme zatyny halkara köpçülige düşündirmeli. Sen iň soňunda bolýa, sen Türkmenistanyna rejimi aýranyndan soň sen gurjak hökümetini halkara köpçülik ikrar etmeli. Sen döwletiň daşary ýurtlardaky pullaryny daşary ýurtlarda saklanyp duran finans çeşmelerini halkara gatnaşyklary petiklenmeli ýaly. Sagat ýaly işler ýaly etmeli. Sen döwletiň başyna geldiň, boldy ýykdyň sen. Näde böretjek? Puluňy adyň hemme zady alyp gitdiler, hemme dargatdylar, boş galdy ýurt. Näde sen ýurdu dolanyrjak? Ýene bir zat, ýene bir mysal. Goňşy ýurt Owganistanyň Taliban ençe ýyllaryň dowamyna taýýarlandy. Ýürüýte hökümete getirilmek üçin uly döwletler tarapyndan dünýäň syýasatyna täsir etýän korporasiýalar, ýaraw baronlary, narka baronlary hemmeti bile taýýarlady,
Talibany Awganistan hökümete getirmek üçin. Şolary hökümete gelenler şolary hiç kim näýlelik bildirmedi ýaly edip psikologiyat aýdan hemme datdan taýýarlandylar. Taliban hökümeti murdy. Ikrar etdilermi şu an? Taliban ikrar etdimi? Hiç kim ikrar edemedi. Käbir döwlet birazajyk neme diýär? Näme üçin? Şo taýdaky tebi waýlyklardan biri berseň, biz şo taýdan biri tendir berseň da desseň, seni gollar siýahy ders be ders saat diýip. Şoň üçin mehriman doganlar, edi dilleşler gadyrdan tomoşaçylar. Protest iň soňky ädilmeli ädim, onun öň ädilmeli ädim. Halky taýýarlamaly. Şol wagtyň özünde de halkara köpçülik bilen ähli gatnaşyny ýola goýmaly. Sen özüň bir döwleti dolandyryp biljeňni halk bilen bile. Dünýäde hala bir deň agramlyk bar. Regionda da deň agramlyk bar. Şol deň agramlyga sazlaşykly işläp biljeňni ukuply duňy suwut etmeli halkara köpçüligi. Şolaryň ynamyna girmeli. Bir iş etip bilýänini suwut etmeli. Soň şolar bilen bile işleşmeli. Bile taýýar özüňi satmaly diýmekden, şolar bilen bile işleşen taýýarlaýan. İň soňunda borlu taýýar diýende basýan. Şonu halk ayağa galýar. Onuň awtomatik ýagdaýda sen öň alternativ hökümetiň bara, şonu getirip ýerine goýýan. Ana şonu maksada ýetilýär. Hiç ýyl taýýarlyk ýok, sen köçe açykdyň. Yıktın, yumurdun, tağladın, ettin. Son näme? Gelin oturdun. Döwletiň näýe dolandyryljygyny bilen ok. Pulun ýok. Hiç kim seni ikrar eden ok. Bir gahary bilen çykdyň, dargatdyň, yıktın, yumurdun. Soň yıkan yumuran eden zatyny ýene seni gormaly. Halkyň pulu bilen gormaly. Han sen halkyň bäküýdi üçin çykdyň. Pikir etmeli. Kelläni işletmeli. Taýýarlyk, hemme taraplaryň taýýarlyk görmeli. Şoň üçin halk bilen taýýarlyk türgünlük görmän. Halkara guramalar, halkara köpçülik bilen işleşmän. Halk ayaklansyn, halk ayağa gal, han boluň, turuňa ýykyň, eýdiň beýdiň diýen adamlar ýa öz bähritleri üçin ýa-da özlerini himayet edýän Türkmenistanyna bähridi bolan güýçleriň, korporasiýalaryň kim diýseňiz ady näil goýsaňyz goýun, şolaň bähridi üçin halky ayağa galdyrjak bolýarlar. Halkdan şoň üçin kömek aljak bolýarlar. Diktatory özünden aýyp bilmejeklerini bilýärler. Halky ulanyp ýerine oturjak bolýarlar. Dünýädäki köp edilen şu renkli revolüsyolar bolla, renkli revolüsyolar. Ukrainada näme boldy? Ukrainada üstünlükli amala açdymy? Renkli revolüsiýa. Başaryp bilmediler. Näme üçin? Sebebi näde dogry edildi? Gruziýada başaryp bildilermi? Dogry başa bardymy şo Gruziýadaky? Ögürlüşikler bolmady. Kırgızstan'a başa bardymy? Kırgızstan hinidem taýýarlyksyz näde dogry edilen işle jerimesini töleýär. Hinidem Kırgızstan. Taýýarlyksız edildi sebebi. Ganyňyzmalyk bilen, çopanyň gahary bilen döwlet dolandyrylanyk, syýasat bolar ýalaky ýöne bardym, başlyk aýyrdym, häkim aýyrdym, prezident aýyrdym bolanyk. Deňaramlyk, halkara syýasat, halkara balans, deňaramlyk diýilen bir zatma. Hökümeti aýyrdyň, ýerine hökümet gurmaly. Kimden gurjak? Kimiň bilen gurjak? Hiç ýyly tejribesi ýok. Adamlardan gurjakmy? Ogry jümlelerden gurjakmy? Onu näme üçin aýyrdyň? Öňkülerim ogry, soňky geljeklerim ogry jümle. Alat. Goşçak adyňa. Hazır siz
Şutaýda näme aýdyp geçdiňizde ine şu ayırmazdan öň şu taýarlamaly diýip-de ine. Indi size nämen bar da? Ne siz aýtdyňyz şutaýda şu daşar yurtdaky nämeler bilen ara gatnaşygy bolmaly diýeniz-de ine. Şu opozisiýonerleriň. Indi bizinki bu lider sumak, opozisiýa sumaklara serediň. Haýsy bir daşar ýurdyň nämesi şular bilen ara gatnaşyk saklaýa diýip pikir edýäňiz. Şuňaly bir bilýäňizmi, bir yalançy, gynida adamlar bilen kim ara gatnaşyk saklaýar? Kim? Ine prostoy näme-de ine. Şu gaty dogry aýtdyňyz. Ine. Wot ine. Kim şular bilen ara gatnaşyk saklaýar? Nirdeki o yalançı yalan gürlep şu sutka 24 saat ekrana çıkıp ay öldü, Covid bolupdyr, näme edipdir. O bir olaram o kim şu daşar yurdun nämeleri hem şu seredip, tanap, bilip soň näme edýär. Bulara kim näme berýär? Hiç kimem. Hemen şutaýda bir bizde bilýäňizmi bir şu bähbit soň menmenlik var. Aktivist sumaklarında adam. Men bilýäňmi kim? O bu meniň kakam häkim. Hene kim näme? Näme gerek şu zatlarda öyle da. Häkim. Men kakam häkim, atam häkim. Plany prokuror, plany sülçü, plany naçalnik polisiýa. Kimin hyzmatynda? Kim hyzmatynda? Karamguly. Diktatorlyň korrupsiýa sistemasynyň hyzmatkary dälmi? Şoň çynownygy dälmi? Ha? Onu sen kime garşy? Näme garşy? Ýene bir gep bar da döwlet aga. Şutaýda. Bu da şu aktivist sumaklara değişli. Yine şatlık şıkayıf var ya. Şu muha kendime uğradı ya da yine audio sapşeyne. Eceni falan edeyin, kızını falan edeyin. O bu bir şatlık şıkayıf değil. Köp adam uğradı ya da WhatsApp'tan nemeden. Yönemen şu zatları hiçbirini adam YouTube'da koyamam. Patamıştı men halkın anını bulaştırasım gelene o bir derek sözler bilen. Bizde näyle? Bir bilen söküşe, uruşyadan alıp YouTube'a koyalar. Birbirinin ejesini falan plan diyeden sökyadan YouTube'a koyalar. Utanana oran bilet gözleri de o. Şu zattan näme halkın näme dakazat etjek kolya da o. Например, ne koydun şunu? Вот rating. YouTube kanalının pulu Falan kulağını falan diýse ha. Ecen falan diýse halk kän görýär. Prosmotr kän bolýar. Ne görýäňizmi hatda bular ejesiniň näme satmagadan taýýar. Bahar gelsin gelmesin maňa pohkuy. Gönül yüzüne aýdýan. Näme geregi bar da o. Şey dep bilýäňiz. Yo men söýünjek däl de öyle da. Biz halka ine sumaklar böyle indi çıkıp gidiyor da. Seredinde de öyle da. Ne şu aktivist sumaklar, lider sumaklar halka näme öğretiyor? Halka musurçılığı, halka süplükçülüğü öğretiyor. Yine näme öğretiyor? Haýsy biri şunun halkın şu halka şu näle göreşmediğini öğretiyor. Birbirin ecen falan edeyin diýmek öğretiyor. Yine tamam. Öğretiyen zadı şu buların. Ne böyle ki daşar yurtların nämelerine seredin. Hiçbir prostoy raýat çıkıp gürleyen däldir umuma. Yine bizde yönü koy raýatynda da belli bolýanda. Belli var. Yo, var. Tejribe, bilim Bizimki alı däl. praktika. Ferhat şutaýda
Karolyo näme pro. diýen? Agam seret dogruň aýt. Halk bir ayağa kalıp bilse, şol ikinji gezek kalıp bilmezmi? Diye. Sesin ittadat bir zat diýdiňmi? Men aýdýan eger bir gezek ayağa halk galyp hiç zat bolmaman soň ikinji gezek ayağa galdırmazlar. Bir gezek bolýar, bir gezek. Ol Karolyoň diýeni biziň şertlerimizde gabat gelen o. Biziň şertlerimizde boljak zat däl ol. Ol başga şertler üçin. Başga atmosfer üçin. Inni Garazoglan ştaýda ýazýar, sistemanyň düýbünden ýykyp ýerine ýokardan aşağı halallyga ýogrulan nusgaluk hojoýunsyz sistema gurmaly. Şol bir daşary güýjüň türkmeniň okbaryna goşulmaly ýaly edip Ceviz miýdemez döwleti gurmaly diýär. Gata dogry. Karolyo döwleti sen aýdanlaryňdan özüňe sorap, maňa sorap berýär. Hany kim şol adam halkara köpçüliginiň anamyna girip biljek adam? Diktator halkara köpçüligini satyn alyp goýdy, ýok. Onu bu görüş boşuna mı edilýär diye. Karolyo. O boş. Yok. Yok. Yok, men näme diýem oyna bu lider sumaklary diýem. Öyle de. Bular sen hata var. Mesele bular barada. O da doğru onda. Bular barada da. Seret. Hany kim şol adam halkara köpçüliginiň anamyna girip biljek adam? Bir däl, 5 däl, 10 däl, bir topar adam ba. Taýýar. Ýöne hemme adam wagty bar. Karolyo. Hemme adam wagty bar. Hemme adam her dogruýyny, her hakikaty her ýerde aýdyp görmeliler. Aýdyp görmeliler, geregi ýok. Şoň aýtjak zadyny ölçerýän. Şoň eger sen hakikatdanam halka peýdaly iş etjek bolýan bolsaň, aýtjak bolýan zadyň peýdasy halka has köp bolarmy? Aýtsaň ýazy köp bolarmy? Eger ýany köp boljak bolsa şonu garaşyp soň aýtsaň gowy. Sähetlice güne garaşsan gowy. Halkara köpçüligiň anamyna girip biljekler, halkara köpçülik bilen eýýäm işleşip dad edip ýören halkara köpçüligiň tanayan adamlary bar. Toparlary bar. Diýeli. Diktator halkara köpçüligi satyn alyp goýdy. Ýok, satyn alyp goýanok. Ol dogry däl. Daşary urtlarda, onu da halkara guramalarda her kim özüni satany. Человеческий faktor diýilen adam faktory. Ýekdip içinden öz bähwidi üçin neme diýen adamlar çykyp bilýär, ýöne ol hemmesini bir aýakdan sürmeliler, ol näde dogry. Häzirki görüş bidirek boşu-boşuna edilýärmi? Ýok. Hakiki edilýän görüş başgaça edilýär we ol YouTube'un içinde kameralan öňünde maskaraçylyk ýa-da show rating üçin edilen ok ýa-da edýän işini YouTube'da aýdyp oturmagy gerek ýok. YouTube bize näme mümkinçiligi berýär? Inhasen ýalaky ýürekdeşler, pikirdeşler, sırdaşlar bilen pikirimizi ýitirtmäge, aň düşünjämizi ösdürmäge. Magnitni meýdança ilim güýji, silim güýji gudratyny has berkitmäge, güýçlendirmäge, bizi jewsizleşdirmäge, aldy birligimizi berkitmäge mümkinçilik berýär, pursat berýär. Biz şoň üçin şo maksat bilen peýdalanmaly. Her edýän işini, her bilýän
hakikatyny, maglumatyny halka ziyan gelip bilýäjek bolsa aýtmasaň bolýar. Dogrymy Azat? Doğru. Yo men boş diýip näme üçin aýtdym döwlet aga. Ine häzirki şu nämeler bar şu lider sumaklaryň şu edýän musur gürrüňlerini men göz öňünde tutdum da. Yok, Конечно, o sizin aýdýan hereketlerinizi yo döwlet aga, sizin häzir aýtdyňyz ha, olar hereket edip ýör diýdiňiz. Biz o zatlary bilemiz ok, göremiz ok. Bizim görýänimiz şu YouTube'daki musur. Düşünýäňizmi? Yine şondan biz misal çıkarýas. Karolyo men şu görüşdi diňe iki tane adam görýändiňe, olam Käriýew bilen Hanamow diýe. Skif wagt netijeli işin bolmagyny köp wagt türüp biler, emma köp wagtyň wagtda maksada dogry netijeli amala aşmagyna dogry göreşmeliýe. Taktikaň zadyň dogry bolsa sen wagty gysgalyp azalyp bilýän. Tehnologiýa almy ötüşleri oňa dogry gollaw berýär, mümkinçilik berýär. Karolyo beýlik döwletlerde uly wezipelerde oturan türkmenleri menen bilýän agam. Ýöne eýýäm olar oturan döwletlerindäki awraýy ýetdik. Olara Türkmenistan sowgat derseňizem almaz. Ol adamlary men göz öňünde tutmadym. Karolyo. Ol adamlary göz öňünde tutamak. Ol aýdýanyň janyba %100 bolmasa da belli bir nemede. Şoň üçin onu Azat 3 sagaty geçti efirimiz. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş jemläli. Sen şu günki edilen gurrunlar bilen malaşykly aýtjak goýjak zadyň kim-kimiň hojaýyny, satançylyk, watançylykmy, dönüklük kime näme üçin gerek? Gysgaça bir ýa-da iki sözden bilen jogap ber. Şeýdip jemläli. Ben şu Danhaus'un şu goýan videosu prosto bular provokasiýa, oyun bular. Aldap, oynadyp, bir-birine garşy edip, näme edip ýörler. Bu haram gulunyň oyunu. Hemme şu edilýän işler. Yine şu çıkıp bularyň yalan gürleşler, ýani. Hemme şu lider sumaklaryň liboy aýdýan gepi, edýän hereketi haram gulunyň edýän oyunu. Yine şonu biliş gerek, tamam. Barza döwlet aga eliň aýasyndaky ýaly görnüp dur. Daýda ýa ilimli, bilimli boluş gerek ýok. Hemme zat açaçan dur. Näme üçin, näme sebäpden edilýär. Ýok. O düşünmeýän adama günde 24 sagat YouTube'a çıkış edip düşündürseňiz hem düşünmez. Sağ ol Azat. Men efiri jemleýän idim, hüjüm edip başladylar. Garazoglan aýdýanyň gaty dogry. Aha, hüntügelliýeni kanunlyk imansyz diýe. Arslan Muradow ahlak taýdan daýalanan bire sylka uratdy ýokarda diýe. Sylka gönümel girdi, neme men basmadym aslında oňa. Ekrana girdi. Men blog edýän, şonu da dowam edip köpelip gidip otur. Men blog etdim, aýyrdym. Hatta wagtlaýynça neme time out'u da aldım. Ýöne häzir nemeden ok. Bilgeçinden kimleň edýänem belli. Awa. Şoň üçin Skif Masaget döwletaga biziň tesvirçilerimiz 50 adam bolup edilmeli işleri
etap edip wagtyň geçmegi bilen bir maksatly saýlanan adam seçip soňky programmalarda adam seçmek gerek dälýärmi? Men şu temada Skif Masaget şu temada näme diýdim? Öyle de var. Şu temadan bir zat diýeň de men şu nämege. Aýt. Ine men sizin kanalyňyzda YouTube'da näzir ýazda şu bir belli bir näme gerek o saýlaly şu özümize näme şu liderme näme şu. Häzir ine lider barmy şu taýda ine? Yok, doğru däl mi? Ine gülýaly geçip durýan zat. Komentariýa ýazýarlar. Şu edi bildiğinizden cevap berýäňiz o bu şuňaly. Nabarot men diňe ine şu kanalda çıkışlar. Bir-birine cevap berýär. Men cevap beremem ama menim goşýan düşünjämi. Ýöne bir-birine cevap berýärler. Howza atylýar emmi. Başka nämelerde girseňiz şonu berýän jogap bilen ılalaşmaly bolýar. Ilalaşmasaňyz blog edýärler, tamam. Gaty dogry Arslan Muradow şol saýtda gününi geçirýän zaýa bolaýmasa diýe oň özü şo taýdan pul gazanýandan biri bolmaly. Şol biznes bilen gyzyklanýan biri bolmaly. Şo taýdan bilgeçinden ýazýa, kompýuterden başa çykýar. Başa çykýanlary ara goýup görýär, päsgel berjek bolup görýär, her etip görýär, hiç zat edip bilmez. Hudaýa şükür. Indi şu taýda men şu Skif Masaget'iň tesviri bilen şu günkü ýaýlymyzy jemlätim gelýär. Şda demen gowy tesvir ýazdy karolýar. Peýdaly maslahatlar berilip duran soň senem gutorulu diýdiň efiri. Bulara da maslahat gerek bolan soň durdur gutorma diýip ysylka urutup ýaterler diýär. Yine görüşýänçek diýär. Galaxy Fazowol. Şu Skif Masaget'iň nemesi bilen tesvir bilen taýarlajak bolýan. Biz näme diýdik? Biziň şu Türkmenim kanalymyzda biz bütün türlü ýurtlara ýaýran, türlü ýurtlarda ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmenler bir lobby kanaly. Şonuň derdi üçin işleýän, şonuň derdi üçin zähmet çekýän, şolar üçin bir lobby işlerini, tagallalaryny alyp barýan halkyň öz başdak bir kanaly bolsun, metbuat organy bolsun. Bütün dünýäde informasiýa göreşi dowam edip durka halkyň tarapyny tutýan, öz başdak hiç ýyly bir ideologiýa, hiç sada hyzmat etmeýän hakykat esasında iş edýän bir metbuat organy bolmaly Türkmenler. Şolam Türkmenim kanaly bolur we bolsun. Şuňa goşun diýdik. Biz telekanal bolan wagtymyz şu tesvirleri bilen goşan watandaşlarymyz diýdik. Gelsinler. Şu telekanalyň düýbüni tutucylary bolsun. Biz näme üçin işgär gözlälik o taýdan bu taýdan. Siziň zähmetiňiz bilen şu derece yetdi. Täze tepkitlere ýetirilýär şu kanal. Şoň üçin gelin şu kanalla bile işläni. Her kim goşandyny goşsun, her kim bir zat taýýarlasyn. Şu kanal bilen informasiýon göreşimizde biz belli bir sepkide yetip bilemizden soň öňüm näme diýdik? Müň ýany bilen partiýa gurjak bolýanyndy.
partiýa gurulur. Başga gurumy partiýanyň ýanyndan haýır sakabat gumanitar gurumasy gerekmi? Kösenýän türkmenlere ýollar gyzda galan, hassa, maýyp, eýle-beýle türkmenlere. Oňa da kömek edilsin. Bir sebäp bolsun diýip şonu edik. Şol maksat, şol strategiýa boýunça ädim öňe gidýär. Skip mana get. Şoň üçin bärdäki maksat şu. Hemme kişi işli, gazançly bolsun, göreşýän adam döredijilük, pikir döredýän, halka pikir taýdan orlog berýän adamlar kösenmeliler, işli bolmaly, kellesi dynç bolmaly, hiç wagt güzeran gaýrysy bolmaly, işem öwrenmeli, türgenleşmeli, halkara işlerem, halkara gatnaşyklaram öwrenmeli, praktik etmeli, türgenleşmeli diýdik. Türgenleşip, soň ädim batgança çykylar. Karajoğlan Türkmen gaty bol gepleşik söhbetleşik bolýar döwlet. Ömrüňe bereket türkmenim baryňyza şükür. Her biriňizi Allah janyň özü penahynda saklanan gejäň rahat bolsun, köp sag bol bilen moşlaşýar. Skip mana get ýok lider diýmedim. Bir aňlaýyşda diýe. Karolýo ine normal adamdan döwlet agasynyň meselem efire goşuljak diýsen ysylka goýberýändiňe. Karolýo bu gany bozup günü bilen 30 Elizabeth edip görenler etse ýalňyşyp söýýän kanalynyň ysylkasyny goýup oturdy. Elizabeth Skif yaman gatyma at tapıp goýupsyň adyna diýe. Onu Karajoğlanyň tesiri bilen tamamlaýar. Alatçan köp garaşdyrdym. Çakylyk üçin geldiň, gyzyllan gymmatly goşandyň, goşdyň. Köp sag bol. Taýýarlap berýän animasiýalaryň üçin aýratyn minnetdarlyk. Köp sag bol. Tarih öz sahypalaryna ýazýar. Azat türkmen aktivist nämetdi, nähil eter döretdi. Hemmesi ekranlarda görünüp dur. Ömrüň uzak bolsun, görjeň gowy bolsun, saja bol. Mehremanda onlar hak bileleşiginiň kimin hojaýyny? Satançylyk, watançylykmy? Dönüklük kime näme üçin gerek? Diýen temadaky şuňky watandaşlaryň alyp barmagynaky gönü ýaýlymy şu ýerde tamam boldy. Ýene-ki efirde uşuklarymyza çenli köp sag bolun. Arslan Muradow inni haçan efir bolur diýe belli bir temaňyz zadyňyz bolsa isteseňiz inni bazar güne geçdik. Şu gün akşamam gaýtalap bilersiz. Belli bir wagtyny aýtsaňyz belli bir tema kesgitläliň. İsteseňiz akşam saat Türk wagty bilen 11'lerde ýene tesvir diýen efir edip bilýäs ýöne. Birinji gün ýyl turulmaly watandaşlar işe gitmeli zat. Şoň üçin bul 3,5 saat däl, 1 saat, 1,5 saat, 2 saat geçmejek görnüşde edip bilsek has gowalar. Onna Türkmenim TV e-maillen habarlaşyň. Häzir Türkmenim TV gmail.com
Ösen ýurtlaryň syýasaty barada gurrun etsek diýär. Arslan Muratov. Gaty dogry. Gaty gowy. Tema gowy. Eleklerim aýsyn diýe. Aýsyn, ýazsyn. Azat men sesim gelýärmi? Gelýär. Men e-mail goýjak bolan ekrana gelen o problema bar diýe. Efir ustayda yapalyň türkmenim tv@gmail.com saýpasyndan habarlaşalyň. Kanalda bir problema bar. Men ýazýan zatlam çykanok. Men videomum pozulup başlady. Şoň üçin Karolly dogry aýdýan gıýbat däl, her kim öz pikirini aýtsyn diýe. Gaty gowy. Görülerli syýasat näil bolmaly? Ösen ýurtlaryň syýasaty. Biz öz syýasatymyzy, öz isleýän syýasatymyzy ösen ýurtlaryň bilen deňeşdirelim. Azat senem gel. Ertir 10 saat 11-de belkem has irrek 10:30-da zatlarda esegim bolýar. Men ýagdaýlara seredeň çağları irden ýatyryp bilsem onda has irragam etjek bolar. Men günertandan soň ýagdaýa görä bildiriş goýur. Sağadam şonda ýazylar. Kän giýjek almaz. Kompaktnaja gysgadyk bir onu efir edilin. Ertir diýem şuňa aşam bolýar. Onu goşlaşamak. Şuňa aşamky bolýar. Başka gün efirmide çenni. Saman alın, saman yatıp durun. Olca da inşallah. Tesirçiler. Şu günlü yayılımı alanlar. Ömrünüz uzak bolsun. Sağ olun. Azatcan. Ömrünüz uzak bolsun. Sağ olun. Köp sağ olun. Karolly. Köp sağ olun. Sağ olun. Tanrı yakasın. Soňky bir gün hemen goýup çykjak. Eşekçi bilen Navalnyň tapagy. Yer bilen göýük. Skif masaget